Nurberdi Pommo. Seydi hakkında söhbet. Türkmenistan Döwlet Neşriýaty 1961-nji ýyl. Seydi hakkında söhbet. Povest. İlis Şıraly Akçay meherleden hyrynna kynny. Olaryň käbiri göýök şahy süýse, käbirem tirtegini ýastyga berip, muhudagan gurruna başlaryna garaşyp onuň äli hereketlerini ünsür syýyndaýady. Muhudagy soň uzak garaşdyrman çök düşüp per ýastygy ujagyna alyp gurruna başlady. Men bu hakykaty 15 ýaşlarymda kam atam paýyrdan eşdipdim. Ondan märi 60-70 ýyl geçdi. Hemmesini jyk-myjyk ýat beklemäge hany menne ýaşlykdaky huş wamy näme diýip ol böwrüni diňläp pikirini zekal etdi. Emma oturundan her bir söz gatyp ony diňşirgenip pikirlenmäge de goýmadylar. Hani muhudaga başlasana, huşum ýok diýip bahaneden bolma. Muhudaga bu gurrunlary iňçejik ak murtuny sypalap mysaýylgyrdy. Bolýa da onu diýip söze başlady. Diwana bagdan çykyp eski şäher jogdunam geçip gidiberseň, Sakardan aňyrda çekiş diýen ullo kalmyr oba bardyr. Sekiz obasy bilen Lamma obasynyň ortasynda mahym bilen Tahiriň arasynda goýulan gylyç şýaly keserip ýatan uzun bir beýik alaň bardyr. Şu alaňdan aşyrlan ýerinde tütünleri küňleri, diwarlary gül taraşly, belentli pesli maratly beýik bir gala bardyr. Bu gala Sultanyýa begiň galasy diýerler. Sultanyýa begimi? Sultanyýa beg ýeginlik hem deýişlik ören ipe ýadam eken. Ol gyşyň ýadyn segaby şyrdak geýer ekeni. Onuň şo şyrdagy garlywazyň guyrugy ýaly käbi ölinip, gapak kimin döşüni ýapyp duran çal sakaly bilen pişge murty. Gaşda gullokan gözleri, ýelbegi atyn ýan ýeňi uzun eginligi Sultanyýadyň deýişli gowrusyny hasam ýepе görkezýär eken. Käbir garry lebapyllaryň mahabatlandyryp aýtmagyna görä, Sultanyýa beg atatlananyny onuň üdeňisinden menniýen iki adam aslyşaýmasy, eýeri öz üstüne alyp gaýdar eken. Onuň iň ýakyn geňeşdärleri hem Sakarly Aman Miras Serdar, saýatly bir azgyçy Gahar Gulhan, Kuraýşdan Selim Hoja, öz obasynyň Seýdiriň kakasy Habib Hoja da bolupdyr. Sultanyýa beg şu galany onuň içindäki ötlem motoglary, öz oturýan köşküň üstüne awanyp duran beýik kese alaň bina etdirenni, o godonlap basym bitirmek üçin ilatyň burnundan blok getiripdir. Her öý başyna iýje işe bilen menniň bir adamy salgy sarpdyr. Şeýle daýy adam tapmadyk öý talaban tutupdyr. Sultanyýa beg onuň bilenim kanagatlanman, halkdan mezur edip gum şeker ýaly torba, çugol, sebet hem ýüksi eşek ýygnapdyr. Eşek tapmadyk adamam guma arkasy bile çekmel edipdir. Üstü ýüklü beýikden pessen beýige dyrmaşyp çykýan eşekleň diýeleň hetde hara bolmandyr. Her günne arkasy bilen pesinden müň torba guma çekip bilmedik adam ýene zendere sal, onuň diýip galyp Sultanyýa we ony Gahar Gulhan diýen bir azgyçy adama tapşyrypdyr. Gahar Gulhan begiň heh ýerine mehetdil eken. Eline düşen bir şäherni ilki ýalaňaçla vurup soňam ýylyň arasynda zar çekdirip aýlar eken. Onu gören adam meni bir şeýde aýmasyn. Häzir gulaýynyp wagyrdaklap durar ýaly, çarladyp guma süsrägeden diýip gadalar eken. Hawa ondan güllap adamlar ballarlaryny çylgap, çekilen öl gumlary ana şo beýik alaňy depelep demirikdiripdirler. Şo mahallar şeýle hubbotly galalary, alaňlary depeler saldyrmak hanlar şündäp bolupdyr. Henidem şo ýerek baryp bu haraba dönen köne desgalary synedip dursaň, şo horluk çeken görgülüleň ahy aýlary kulagyňa gelip duran ýaly. Ene bu galaňam Sultanyýa begiň gowaly taryhy şeýle bolupmuş. Şu galanyny hut öz gözüm bilen görmek, anykalapdan soň kerkä gidemde maňa meýesser boldy. Galan gaýrasyndan mele suwly emin derýa toglanyp düňdörlüp akyp ýatyr. Emin derýa diýmek, amy derýa diýmek. Derýa bilen galanyň aralygy ýazylyp ýatan üzümlük, tutluk, ekrançylyk ekeni. Şo mahallary bir beýik depeleriň jaýlyň üstüne çykyp bir meýdana synetseň,
Şa tutlar üzümler, giň ýaýla gonun tawuslar hem göwürsünler ýaly gömgök bolup görünýärmiş. Galan ilerse de aňasyna göz ýetmeýän seleň howaly, bahar aýlary gyzyl gülälekli sonurlyk bolýarmyş. Bir meýdanyny bolsa şu owanyň garagulak düýeleri, bozbaş goýunlary, dik boyun, gamuşgulak galýarlary ýaýrap geler eken. Seýdem şu owada, şu galada öňüp ötüpdir. Onuň wasp edýän hatyjaty bilen ardy ulem şu galada öňüp ötüpdir. Seýdiň synadyna Seýitnadyr diýer ekenler. Atasynyň adam Habib Hoca ekeni. Seýdi at ýüzli buğday renk dolmuş, ulyňok, peşeneli ýigit bolupdyr. Ol owadaky mekdep uturanyň soň Hyýwadaky medreseleriň birine okuw gidipdir. Bir gün ol ýer bilen ajaýyp säherde Şiirgazynyň medresesine syn edip durka. Sariýagy maňlaýy giň, özüle boýdaş bir gyzyleňek jahil gelip salamlaşypdyr. "Ha Halipa, men daýym okan medresesine syn edýämiň" diýip, o gelen Sariýagy tegerek ýüzlü şähtaşyk gidip Seýdiden sorapdyr. Seýd oň bu sorawyny taň görüp gülümseräp o Sariýagy jigdiň gözüne soraw beripdir. "Bir sen diýäniň näme? Mene sen daýyň tanamaýan. O kim bolupdyr? Oň ady kim?" O ýigit Seýdiniň birin sorawyna mylaýym ýylgyrypdyr. Daýysynyň adyny, nirelenligini, kärnaýda oturman, oň şu medrese bagyşlap ýazan Şiirgazy diýen goşgusyny uly joşgun bilen okap beripdir. "Bä, gör men nähili bagtly adam. Sen şu ussat şair Magtymul Pragiň ýegenimi? Sen adyň kim?" diýip Seýd ony garta gujaklap, özüniň lebaply Habib Hojaň ogly Seýitnadyryň aýdypdyr. O Sariýagy ýigidem öz adynyň gurbanydygyny, lakamynyň hem delilligini, gargaladyny şu ýere görüp okumaga gelenini aýdyp Seýdi bilen işin tanışypdyr. Ha ondan soň bir iki şair Hyýwada bolan döwürleri dogana koşupdyrlar. Delili ýene bolupdyr Seýdem aga. Olar öz aralaryna hiç şeýle gizliýän sır saklamandyrlar. Delili janymyň jananasy diýen goşgusyny okap beripdir. O bu goşgusyny okap bermek bilen oňman, oň sady hem aýdyma gelişini barlap görmek üçin dutar saryp ýapylyk aýdyma ýygyrypdyr. Seýdem goşgu koşmakda Deliliň kim galmandyr. Delil dutar sarypdyr. Seýdi ilki ýazan goşgularynyň Awlak Hayat diýen goşgusyny dutaryň ýanyna süýse owaz bilen Delili gownaşypdyr. "Aly gözlü, Awlak Hayat. Sana näme boldy? Näme boldy? Şähti şeker dillerinden sözle näme boldy? Näme boldy?" Şeýlelikde dehinin iki ýaş şahyryň doganlygy dostlugy barka ýitileşipdir. Olar ruhsat mahalan bir-biriniň aýrylyşmagy ören şetin görüpdirler. Delili Seýdini öýlerine alyp gitjek bolup köp çalyşypdyr. Seýdem delilini alyp gaýtjak bolup ödülenip ýalbarypdyr. O lebabyň adamlaryny, olaryň diýip desturlaryny, toý tomaşalaryny, gadymy jaýlaryny, saat söhbetlerini taryplap, delilini lebaba gaýtmagy meýillendiripdir. Şeýlelik bilen hem Seýdi öz dostuny, owlaryny alyp gelipdir. Olar suw bilen gelipmi ýa çölle gelipmi? Men şonu görün atamdan hem kerkäg demde lebap bolardan hem soramandyr. Şu jähetden hem men olaň nämeli hem nähili gelenliklerini size aýdyp biljek däl. Ýöne gölmen hut öz gözüm bilen görün ýal edip şunu aýdyp biljek. Seýdiň kakasy Habib Hoja Delilini gujak açyp garşylapdyr. Uly toý tutup saat söhbet gurap, Deliliniň Seýdi bilen tirkeşip lebaby gelmegini, onda da hut öz öýüne gelmegini Habib Hoja dabary öyle gutlapdyr. Magtymul Pragynyň ýegeni Delili şahyr. Men oglum Seýitnadar bilen lebaby, bir de mehmançylygy geldi. Mehman bilen tanışmagy hem görme görüşe gelsinler diýip Habib Hoja owanyň ýerden ýöränine ýörüte buğuşluk şi beripdir. Bizde mehmanyň hormatyna toý boljak. Toýda saz bilen söhbedem boljak. Tomaşa geliň, tomaşa diýip bütün owa jarym çekdiripdir. Şo gelen adamlaryň barynyň uzyn deýişlik aly gözli, gulagyny ýetip duran burun pişke murtly, peşeneli ýylşyr garaýagly adam, küllü takır ýerinden salam diýip
velili bilen ikellep ölen için salamlaşıpdyr. Muňa amanmyra serdar diýerekenler. Özüm sağ söhbetin şuna aşyk eken. Ol isle aydym bolan istihar te başlap utoryança diňläp dymy oturmaga takat eder eken. Sultan Ýazbegiň geňeşinde hem ol az hemde saz ýepler eken. Hawa ilki Seydi bile diýileli goşa koşupdyr. Soňundan bolsa diýileli dutar çalyp gelen adamlara aýdym aýdyp beripdir. Hawa olar saz söhbetiň kemini goýmandylar. Gelenler diýilenden hem Seydi'den hoş bolup, garrylary baş bolup, şairler tawur aýdypdyrlar. Öýleýlerini aýdypdyrlar. Habib Hoca Lewapda diýilýäriniň işi gysma diýalogy öýüdüniň okuyan en gyzykly kyssaly kitaplaryny beripdir. Onuň daşyndan hem diýilýär Altyn Gümmedi, İdris Babanyň medresesini, Astana Babany Pelgördi halaçy, Kerkeni görkezmegi Seyde tapşyrypdyr. Seydi kakasynyň aýdyşy ýar edipdir. İki tani göğünü atgap duran ya şahir, şu yerlere tiyakat edip göğün asıptırlar. İşte veplem delili Lewapdan gaydany ören hoşal bolupdyr. Onu Seydi'nin öýdem yarı yaranları yola taranlaryna, delili şahir Lewaplylaryň mehmançylygyna, Seydi'nin dostlugyna, Habib Hojanyň mertebesine minnetdarlyk bildirip, şeýle bir goşgu goşupdyr gülün, gör wak näme diýip näme aýdy. O goşguny tilhenide çenni, hiç yerde okanım derdiňiz, belki eşdenem derdiňiz. Menem onu kerkä gidemde Allah berdi diýen bir bagyşdan eşdip ýat bekledim. O bagyşy aýdyma ýaňşy galaşandan soň goşa tüýdüň ýanyna zowladyp süýjül abad bilen şeýle bir ýürek gopdurujy, joşdurujy aýtdy bolun. Menem şu iki şahyryň hoşlaşygyna gatnaşan ýaly boldum. Men gidermen. Hoş gal Lewap. Habib Hoca baş bolup sen. Ýolum düşdi bir saý sebäp. Keş deýledim hoş bolup men. Lewap boy gara baglyk. Garry galat şenler daglyk. Bolup dursun keýpi çaglyk. Gözüme gaş bolup sen. Barışmagy her bir gedek. Ýürek ýakyn sapar uzak. Haramlar gursadydok. Ýah eýlerin gyş bolup men. Ziyat dolsun malyň başyň. Egzilmesin nanyň aşyň, hoş gal Lewap garry ýaşyň, daşlaşmaryň, daş bolup men. Gaspyň edip diýir delili. Menem oglum Seydi ýaly, gutlar getirek gürgen ýyly, horrum morun, joş bolup men. Şahir Seydi, boşlaşykdan soň kakasynyň hem gowanyň beýleki ýaşullaryň maslahady boýunça, heýwa oku gitmän, ýöz oglaryna garypdyr. Ary näse daş bolsa-da, deliliniň ýürek ýakyn, sapar uzak diýişi ýaly, Seydem onuň bilen tiz-tizden barışyp gelişmekde, hataratmaşygyny kesmändir. Şöýre eliminiň gyzykly bazaryna giren Seydi, aňyr uzy typynsa Lewapyň boýuna awa çykar eken. Gyýylaryň, gerinleriň feýiline syn eder eken. Ol gaýnap duran huzuly şahir bolupdyr. Bir gün ol güýdaýlary awa gidip barýaka, bir topar gyýyň sarlaşykly şahat gülküsini eşdip, jogonnukda gizlenipdir. Gyýylar otoglaryna ýyksadyp, monjugatda dakyary öýelleriniň bagyty, söýüşen ýigitleri barda sana waz edişip, toýdan gelýär ekenler. Kimiň sana wazy jüpüne düşdi, oňa zykyrdaşyp gülüşýär ekenler. Bir asman gülleýän ak ýüzli dolmuş, owadan gyýyr, näzik sesi bilen şu 4 beýt goşguny aýdypdyr. Lewap boýunna ýylgyn. Ýylgynny bolar sülgün. Aýdyň, kime garaşýa delmurup ýüzi gülgün. Lewap suw mudur? Agar şyan gumudur, meni gaban dogonlar, girdap mıdır, köw müdür? Sinama salyp dugün, gama battım men bugün. Gaýykda kimim gitdi, gulaşlap çeýhun sugun. Gaýykda yelkenmişin, yelkeni kalkanmışın, yigit ýaryny görünni, telpegin tilkenmişin. Ýok sorajan, seni gaban girdabam del köwüm del, haýty yigit sana telpegin tilken bolsa, şo yigit seni gaba balypdyr diýip, Asman uly töwereklep, gyssap gülüşdiler. Asman ulyň utanjyndan ýaňa ýüzi boz ýaz bolup, näderini bilmändir. Oňa şeni gülünnam diýen bir guguna çykyp ýaşygy, aýy gyýylar, durun gülüşmäň. Men size onuň oňadan aýdyp bereýin diýip, şu aşagdaky setirleri suw suruşdurup, gyýylary ýözüne bakdyrypdyr. Asman ulyň bolsa ýükleňlen ýaly bolupdyr. Lewap boýundur. Dilegimi duýundur. Meniň ýarym gelmedi, belki menden duýundur. Lewapda ýüzýän gaýyk.
Ne gözleýän et aýyk. Men ýarymy ýitirdim, tapsam ýüregime seyik. Tez gatdym, ýok jogaby. Nedir onuň sebäbi? Meniň ýarym tiýiz gelsin söýýän bolsa lebaby. Lebapda petde bolur. Petdeler ketde bolur. Baryp aýdyň ýaryma, öýümiz çetde bolur. Waýy, büýüdi gara, öýlerinem salyp beräýdi diýip, olar näçe gülüşdürürem, gülünnäm olar ýöňüni gabatmandy. Gaýdylar şeýle şady horram bolup, göňüllerini aly ýad edişip, seykin basyşyp, aly ýaşyly öwdüşip, seýda gulaýa gelipdirler. Emma seýdini görmendiler. Seýdi olary şo bu kulup duruşyna akşam syňlapdyr. Guppada taýusyň hem togdurynyň ýeleginden edirin otogoly. Ýensemekden uduýunak gara gaşly, gara gözli, dolan aýaly owadan gyr, olara baş bolup gelýär eken. O gyr şo seýdini ýetireden Gül Hatice ortadan etjek. Meýlek gyzlarym derre onuň töweregini gallap ýerlerden oňa, "Oý gyz Hatice, senem beýdip dymyp gelmedi, göwnümiz üçin bir zat diýsene" diýip, onuň gassap öýderkine goýmandylar. Hatice, "Men sany waç bilemok" diýip, her näçe sapara gassa da gedegini almaly bolupdyr. Ol jogönlüň golaýyndaky ýazylyp ýatan dupduru howduň üstüne abanyp duran äpet şadudyň saýasyna gelip aýak çekipdir. Gyýlar suw gelen jeren ýaly töweregini ýaltaklaşyp, Haticeň daşyna halkalaýyn aýlanypdyrlar. Hatice de bir sana waç aýdypdyr. "Bap bolsa diýip, boyuna boyum. Golaý bolsa öýüne öýüm. Onna ýara diýerdim men. Tiz tutulsun meniň toýum. Toýsuz duşduk, lewap biler. Lewap bilse sebäp bolur. Baraň aýdyň jan zorulur, bagrym gyýylyp kebap bolur." Gül Hatice, "Şudur arz. Söýgüm söýgä däldir karz. Baraň aýdyň men ýaryma. Tapşaýmak bir parz." Haticeň ýüreginden gaýnap çykýan bu ışky sana waşlary eşdip, boýdaşlaryň duýuluşyk bildiripdirler. Hatice ýagşy durmuş, ýagşy bagyt ardy. Hatice ýagşy durmuş, ýagşy bagyt ardy edip. Ýüregiň gystyryp howlama boýdaşsan, ýertirin özünni ak maýaň üstüne ak kejebe taşlap, alyň hakaşdyny ýertişip, gyýlar oňa degip gülüşipdirler. Soň bolsa o gyýlar howduň başyna oturup, 14 gijanyň aýyna gaýra durdyýan ýüzlerini ýupdyrlar. Durnan gözi ýaly durusu, olaň bulduraşyp duran al ýaňaklarynyň merjen monjuklar kimin togulanyşyp ýene suwda dampdyr. Olar gerek gedegine herde bir ýany uç suwy ýokaryk oklap hünjemi monjuk oýnapdyrlar. Şo mahalam jogонlar şagyrdadyp seýdi ýylgyryp çykypdyr. Gyýlar onu görüp jykar-jykar gülüşip gaçypdyrlar. Hatice de Hemranyň ýary telbin ýaly bahan edip, boýnundaky monjugyny dipdir. Monjuklar ýaş tamjary kimin ýelpildaşyp, howduň gyratyna çelenipdir. Käbir togulanyp suw gaçypdyr. Hatice monjuklaryň çöplemäge durupdyr. Şo mahal helki gaçyp giden gyýlaryň biri aýdyna dolanyp, jogönlükde bu kulup Hatice bilen Feýdiniň duşşugyna oguryn teredipdir. O gyýdyň adyna Gymmat diýermişler. Gymmat diýişleri ýaly gymmadan bolupdyr. Ýöri ýaly gyýlaryň arasynda onuň ardasy, sarpady köp eken. Keşde çekmekde, dokma dokumakda öz boýdaşlaryna nusga beripdir. Mahlady o gyýy, "Seniň eliň meniň dilimiň hünäri, nusga bolup galsyn ýyldan ýyllere" diýip, kemine şahyryň tarif eden şeper gyýlaryň biri bolupdyr. Görk bazaryna bolsa Gymmada lebi gaýmak, agdy oýmak, ýüzü hally iýinşe belli leýli gylykly, şemşat aýakly diýip, oňaşkyna jowlan ron zahirler az bolmandyr. Emma Gymmat olaryň hiç birine de gaba gassanyny garamandyr. O da Hatice ýaly halap, ýigitleriň içinden Feýdini saýlap tutupdyr. Feýdiniň syratyny boyun görünne. Gymmadyň ýüregi üdiläjek bolur ekeni. Saýlama nagyşlar salyp, Feýda ol saýlama tahyda eltipdir. Görüşüp, gürleşip duram. Sen meni ebedilik güler ýüz bilen garşyla diýip, bir näçe gerek boyuny burup ýalbaryp duram. Emma Feýdi her gerek oňa, "Hatice waka, men oňa hatal gedip bilmendim. Hiç şeýle gündürmendir. Şonuň üçin ol Haticeň Feýda bolan söýgüsini, Feýdiň Hatice bolan söýgüsini, olaryň pynhan howduň başyndaky tapşygyna gabanjaňly gedip ýygyna gaýdypdyr. Pişik ýaly bildirmän, jogонlary şygyrdatman, şaýlaryny şagyrdatman olara gaty göleleşipdir. Muny ne Haticeňypdyr, ne de Feýdi. Feýdi Haticeň öňüne çök düşüp, oňa tagdim edip, onu goşgy bilen wasp edipdir. O goşgyny bagyşylar Nar Hatice diýip atlandyrýarlar.
Eger araňyzda o goşgyny bilmeýäňiz bolsa diňleň. Ene oň iki beýdi diýip muhada şeýterleriňden. Gözü gara, gaşy gara. Zülüpleri bimar gatyjy. Yüregime sallyň yara, eýlediň bimar gatyjy. Gözüňe sürme yaraşar. Biliňe tirme yaraşar. Saçyňa örme yaraşar. Saçlary şamar gatyjy. Soňra teýdi ony bagyryna basypdyr. Aşkyň kezerinden galpyllap, hima piyal titreýän göwreler bir-birini gasyp, galgyn meher tapypdyr. Gamma seydidir Hatiýanyň bu näet kereşmelerine garap durup bilmän çirkin gyýgyryp iki elin ýüzüni tutup aşağı gosurypdyr. Seydi bir tarapy, Hatiýa da bir tarapa gaçyp gidipdir. Bu duşşuk olaryň ömür ýatlarynyň çykmajak soňky duşşuk bolupdyr. Seydi bu duşşuň ýoň hakyna wehim edip, soň hakyna pähim edip öýlene gelenni. Oňa deliliniň bir söwdegärden iýberen goşguly hatyny gowşurypdyrlar. O hatda hut Seydiniň öz adyny düzülen goşgudan gaýrydy. Eskili anyny bagşynyň aýtmagyna görä şaşakdaky sözler beýan edilipdir. Köpden köp doway salam bolsun. Kim men öl kıyamatlyk gardaşyň bolgan moğlu dililden, hem yetirek gurgun gargala ýyllaryndan, lebapda bolgan belent mertebeli Habib Hojagy, onuň hoşgylykly perdentlerine, barça lebap ýylyna köpden köp doway salam bolsun. Bir sözleriň yamanyň gözüne, zalimyň özüne tede bar bolman, amansa ýaşap bermeňizi, seherler turup sena kılıp Allah Taala'dan giýçe gündüz dilek edýär. Salamdan soňrak sözümiz büdür ki, ey kıyamatlyk gardaşym Seydi, men sag salamat öz ilimge gelip gowuşdum. Menem käde dergäçilik, käde hazırnarlyk, käde de şahirçilik edýän. Towşanyňa dogduk depe diýselerem, men köňlümüň köp bölegi siziňe tarap atdyrýar. Şo derarly men ýazgan goşgularymyň aglabasy sen marada man taşy. Şo goşgularymyň täk birini saňa ýadygarlyk üçin diýen. Ey gardaş, jogap ýazmady. Jogap berini özüň gel. Ýagşyny görmek cennet diýiliş gibi. Men bilen baryp Döňün hanymyň mübarek şemalyny görersiň. O maňa münasipmi ýok. Öz nazaryň aýdarsyň diýip delili Seydi ýazan atynyň gaýrydy. Oňa gel Seydim. Ýara Seyli gidilen goşguny beripdir. Siz onu köp okap köp eşdendiňiz. Şoň üçin men onu bir ýerde gaýtarap durjak diýer. Hawa balalam. Eşder bolsaňyz, Seydi kıyamatlyk dogany bolan deliliniň hatyny depetine täze edip, lebapdan haýyl etmän gargala gaýdypdyr diýip. Muhadaga sözüne dyýyny berip, ýöňündäki gydylala şäýnekden kädedine çaý goýup içmäge durdy. Süpürdükden peýdalanyp, tegerek gözli bir ýaş ýigit. Muhadaga, Seydi gargala näçe günne bardyk ha? Diýip, oslanmadyk soňra berdi. Muhadaga kädeden näçe şaýyndan şirpilledip owurtlady. Wah san oglum. Men oň bilen bile giden bolsam, saňa näçe günne baranyny aýdyp bererdim diýip jogap berenem şolu görün. Muhadaga, ol atly gitdimi kädip, şo tegelek gözli ýigit ýene sorady. Dinleýijiler onuň soňky beren bu soragyny hasam ýerliksiz bilip birden gülüşdiler. Aýratynam başga bir orta ýaşdan agan keltejik adam agdyny naknasyny tüýkürip, "Ýa oglum, o diýelim däl eşeklem däl atlam däl, samolyotly gaýdypdyr. Üstüňden gürläp geçennem duýmadyňmy?" diýip, ol öz gowresinden hem uly gürlüp, sora werini gabajak boldy. Oňa şeýle Muhadaga ara düşüp, oň gülküsini kesti de ýanky ýaşygy öýlendi. "San ogul, sen bu degişmeler üçin hiç darykşak bolma. Oň näme bilen gidenligini men saňa häzir aýdyp bereýin. Oglum, ol atly gidipdir. Onda da göwregi ýaly, goýrugy dügülügi gyrat menip. Ala çakmak tüpeňini öňüne kese basyp, demmerme egri kössesini dakanyp, öňünden azyl çyksa da ýüzbeýi durup dikleşiljek 11 saat ýigit bile ýola düşüpdir. Habib Hoja, Sewur oğluna uzak ýoly uradyp, öýüne gaýdyp gelägeden, olaryň ýoly hakynda pikir edip oturýan gapysyndan, "Assalamu alaykum Habib ağa" diýip, bir hoşgylykly, sary ýüzli, ýeti gözli, tüýji sözli, agras bir ýigit iken bolup gelipdir. Habib Hoja onuň bilen ören meherli görüşipdir, soraşypdyr. Ol agras adam ýörüti Seydi bilen tanışmak üçin Saragatdan pay piyada diýen gelenligini, şuna adynyň Mehmet Gülligini, lakamynyň hem kemini digini aýdypdyr. Seydiniň kakary Habib ağa,
Kemine şahire gözünün üstüne yer berip oňa hormat edipdir. Veliliň hem gelip gidenligini, Seydi'nin hem şo tarafa görme görşe gidenligini aýdypdyr. Kemine olaryň hiç ýerini görüp bilmeýändigini biçak ökünipdir. Şonda kemine gata gynananlygyny Habib Hoca bildirmejek bolup oňa sagaman gidip sagaman gelsin. Yatmak emirden, gezmek ömürden nipdirler diýip özüniň ahal tepsine te mürşä şenini gedelince edip gelenini aýdypdyr. Saragıttan mara gelip, sapali şanlary bar ýaka. Gojuklara hem baranlygyny, meşhur Gülbülbül destanyny ýazan şairine şahir hem şolarda görenligini, onuň bilen kıssa koşanlygyny Habib Hoca görüň beripdir. Habib Hoca keminani edil delili al fiýla ferpaýlap, lewabyň iň gowy ýerlerine gezdirip, oň bilen her babatda söhbet edişip, içkiň tanyşyp, soňam ulu dabary ile uğradypdyr. Söle görde kemine şahir şeper eğer tarihinin gıydı. Telvin ýaz. Gıydı mämeleriň. İyillen iyilleri diýen goşgularyny ýazyp, şeýda ýadygarlyk üçin goýup gaýdanmyşyn. Men olary başdan ayak aýdyp berip siziň wagtyňyzda oturjak däl. Indi habary giden atlylardan eşdilýän. Iň öňde Seydi şahir atyny täpçi edip, ýola salarlyk edýär ekeni. Olar aňa-daňa tepelerden suw kimin akyp ýatan urpok gumlardan geçip, sadakly yerini çöllüge düşüpdirler. Ýolun keýik kowlap, kuşatyp, gün ýaşyp garaňgy düşenine çoponyň goşunyna ýatypdyrlar. Tutan awlaryny beşerip, çoponlar bilen şuulumly ýyp deňgene deň şäher gedipdirler. Erte daň tilkuýruk bolanyna naharlanyp ýene ýola düşüpdirler. Bir gün ýöräpdirler, çöl gutarmandyr. Şerkerli, gannymly, ýylgynly, selinli, borjokly, takyrly, şägeli ýerler bilen ýene bir gün ýol ýöräpdirler. Çöl gutarmandyr. Düýe goýun ýaýrap ýören gyrtyşly, ýowşanly, garaganly, şoruly ýerler bilen 3-4 gün ýol ýöräpdirler. Çöl gutarmandyr. Birden Seydi atynyň üýüňüne galypdyrdy. Elini gözüniň üstüne köle-köledip, dikkat bilen oda göteredipdir. Onuň gözüne näme de bolsa bir zat şemal ösünne ýelkillep görünipdir. Seydi onu geň görüp, şo tarafa at goýupdyr. Ýoldaşlarym ondan galmandyr. Baryp görseler ullu kan sadagyň düýbüne bir aýal ýer bagyrtlap ýatan eken. Onuň gymylamagy hiç şeýle mezaly galmandyr. Ol sadagyň düýbüni ýedi bile galyp, çıkaran öl gumuna bagyryn berip ýatypdyr. Bolsa da ol aýal ören, akylly aýal ekeni. Töwerekden geçen adam görsünip, sadagyň beýik şagatyna gyňasyny daňyp özüm onuň kölegi tarapyna ýatypdyr. Seydi onu görün madyna attan togutup düşüpdir. Ýoldaşlarym düşüpdir. Seydi teletinden edilen mutarasyndan suw alyp ol aýalyň kepep duran dodoklaryny öldäpdir. Aýal sanaja tamşanypdyr. Seydi onuň dodugyny ýene de öldäpdir. Aýal suwsuzlukdan ýaňa şişen dilini salaja hereketlendirip gözüni ýalpa açypdyr. Seydi onuň agzyna nemmermesini dowam etdiripdir. Ol aýal barha oňa tamşanyp, kätede ýuwdunyp, ahyr ýözüni rastlapdyr. Seydi hem onuň ýoldaşlary şo ýerde düşläp nahar edipdirler. Ol aýaly az-azdan naharlapdyrlar. Ol aýal demin dürsep, ýaşy gurbata gelen soň Seydi hem onuň ýoldaşlary bilen içkin tanyşyp, olary men tejen aýagynaky ýazlawçylardan bolaryn. Özüm Mahmud Baýyň sagymçysyryn. Eger men onuň çopony maňa ýa sultan diýerler. Adamymy da ýagmyr çopon. Men odun çeplemäge çykyp bir gumdan geçenimden soň başyma ýylynyp ağlaşdym. Şu gün men çatmadan çykanma 3 gündür. Meni gözläp çopon legrek bolandyr. Sağlym eze diýip sırlaşýandylar. Siz maňa 10 mir san diýerim turunda on bolluňyz. Menem size uýa bolýan. Men teşnerik bilasynyň alyp galaňyz üçin size Allah ýalkasyn. Meni ynjytman Mahmud Baýlaň obasyna gowşursaňyz maňa eýe çykarlar diýip, ýa sultan, aýratyn hem Seyda minnetdarlyk bildirip, oň güle kıyamatlyk dogany okuşupdyr. Seydi ýoldaşlary bilen ýa sultan ynjytman, hossalaryny gowşurup, köp alkyşlara eýe bolupdyr. Bütün ýazlawçylar Seydi daga hezet hormat edip, olary ýola tarpdyrlar. Şonda ýa sultan Seydini iň ekabir dogan hökmüne kabul edip oňa siziň beden ýaşylygyňyz ömür wakyatdan çykmady ýaly. Oglumyz bolaýsa sen adyňda kars. Gydymyz bolsa-da sen uýan adyňda kars diýip ýalwaryp ýarar bar Seydini radylyk alypdyr.
Aradan ne şeýil geçenini bilemok. Ya Sultan Seyde birin wadatyny bir jaý edipdir. Gyýdy bolupdyr. Oňa madyna Seydiniň uýaty Oraz bibiň adyny nakypdyrlar. Şol Oraz bibiden burun gyýy häzirem duşokda bamış diýip eşdiýän. Belki ol henidem madyr. Bolany gowy. Enne habar Seydi Şahir bilen oň ýoldaşlaryny eşdiň. Olar atlaryny täpçi edip, atlaryň ýelginine geýimlerini ýykşadyp, nirdefen garrygala diýip şat tükülmez çöl bilen ýol rywany bolupdyrlar. Şonda bir beýwan çölü wasyp edip, Seydi sen çölüň diýen goşugyny ýazypdyr. Hawa. Ýele ýol düýtmez diýen ýaly bir ýugry atlaryň toýunyny da ulak ýolçulamandyr. Ne şogun ýol ýörenliklerine bilmedim bolü. Olar sag salamat zeliliň owasyna gelip düşüpdirler. Ilat olar güler ýüz bilen garşy alypdyrlar. Seydiniň hormatyna uly toý tutup döwre gidip at şapdyrdylar. Mergenler ala çakma kırly tüpeň bilen nişana atyşypdyrlar. Bagyşlar sağ çalyşyp aýdym aýdypdyrlar. Kyssaçylar kıssa okapdyrlar. Gara näçik goýoklöňler gelen mehmanyň hatyryna şatly üstüne şatly edipdirler. Toya gelen toyçular dörlü dümen nahar çekip, halat serpay berip, agyr merekany tagaman sowupdyrlar. Zelili döňün alyp bilmeýişi barady. Onu başga bir ýerden durmuşa çykarışdyrykdy. Ulak gizi ýatman diýenip, Seyda gurrun beripdir. Seydi hem Zelili barıp gaýdandan soň, Hatice diýen gyýda göwün berip, onuň aşkyna perwana bolýanyny aýdypdyr. Ekek balla şahir derdinişip, daňy nähil atyryndan bilmändirler. Seydi ýanynaky ýar-ýaranlary bilen etiregi gurgöni, garrygalaryny keşdirip, dosty Zelili bilen dörejilik baratyny pikir alyşyp, onu Hatijanyň toýuna çagyrmagy wagt edip, libawy aýtmakçy bolupdyr. Seydini hormatlap garşaran gowy, ýene de hormatlap, dürli ýengam berip ýola tarpdyrlar. Zelili, Hatijanyň 10 barmy üçin ýatan 10 ýüdügini, bu kow guppa, sümsüle diýen ýal kümüş şaýlaryny Seydiden iý berip, ýödem olaryň öňüne düşüp, beherdene seni bile gaýdypdyr. Olar atlaryny käte ýorguladyp, käte täpçi edip, daglaryň jülgelerini seýirip, belent kötellerden geçip, arşmanyň ýanyna çykyp beherdene gelip, aksakkal diýen bir adamyň öýüne mehman bolupdyrlar. O Seydi bile Zeliliniň özüni hem ýoldaşlaryny güler ýüz bilen garşylap mehman alypdyr. Olaryň mehmançylykdaky düýüp mekany ýankaýlyşym ýaly. Aksakkalyň öýü bolupdyr. Aksakkal gaty mehmançylyk hem şahanna adam bolupmuş. Etrekden gurgönnün, gyzyl suwdan, hyýgodan mardan gelip geçýän zagan keşdi adamlar. Aksakkalyň garyplygyna garamazdan oň öýü bilen salamlaşman geçmeli ekenler. Aksakkal baryny bilen uýalmaz edip, gurbunyň şatdygy şolary gowy mehman alypdyr. Olar bilen degişip, gülüşip, göwün tolpsundan çykypdyr. Ýeke-ýeke soraşypdyr, tanyşypdyr. Soň Zelili dutar çalyp, goşu kap beripdir. Seydem özüne botun alypdyr. Şeýdem olar tä gaýdýan şaýlar saf ýokdy edişip, aksakkallarda bolupdyrlar. Şonda Seydi çal çekýän Şemşat diýen bir owdan gyýy görüpmişin. O gyýdyň suw persi al sallamly suraý gerdenleri, sergüdek boyu Seydiň kalbyna gitmez ýygy aldypdyr. Seydi o gyýdyň waspyny ýazyp öz dosty diliyle ýadyýarlyk beripdir. Olar beherden ýyl bilen hoşlaşyp, olara hoş wagt günleri ardy edip, ýoldaşlar bilen bir topar atly bolup, şat tükönmez çölüň ketedinden giripdirler. Ýüzüniň uğruna olar ýa sultanda da sowulupdyrlar. Bu urrun bir ýerde gardyn. Enne habary Hatijadan eşitdim. Şu zamanna zyňlan kesegem gelip ýazky adama degereken. Arif adam günäli bolup, göri adam da günähli bolar eken. Ine bir ýekeze mysal. El-ele bakar şeriat, pulu diýilişi ýaly. Hatijan kakady mele hojudy. Birden soňuna galaý maýynlyp pulu gadypdyr. Seydi kıyamatlyk duasy Zeliliň ýanyna gidip orta çöllüň aganyna mele hoja derrew Hatijan satmagyň külkülüne düşüpdir. Olar Habib hojanyň eger garyndaşlyk açmak isleýän bolsaňyz, bizden ýakyn ýerini gözlemeň. Biz bilen siz her babatdan gaty bap gelýärsiz. Aydın sözlerine kulak salmandır. Gaýtyp mele hoja Habib ağa, biziň ýuglatlygymyzdy, garnaşlyk açýan ýerimiz de sizden pessel. Men oglum Sultan Ýazbegiň kätibi diýip özüň asmana çykarma diýip gyzarat beripdir.
Habib Hoca gaýra laş tapman işini tutup galypdyr. Sultanyýa begden arka tapan Hatijanyň howsarlar derrew Kuraýşly Selim Hoja bilen guda bolup Hatijany onuň ogly Mömüne bermegi ikrar edip toý başlapdyrlar. Hatijaň howlusynyň bir ýerine gyýlar gelinler ýygnanypdyrlar. Bir burçuna da ýaş ýigitler garrylar ýüşüpdir. Çağalar daşardy iki ýanyl gaşyp, gyýgyryşyp, oýnaşyp wag beripdir. Habib Hojalar ähli maşgalat bilen ýa tutýan ýaly gam derýasyna gark bolupdyrlar. Hatice de göz ýaşyndan köl ýatap, özüniň bir ýazgydyny matam adaplapdyr. Gyýlar gelinler onuň göwünü göterjek bolup, güwürdedip, gopul çalyşyp, at başa ýökünipdirler. Soň daýralaryny saýradyp, olaryň her biri her eline bir şem salyp, 2-1-2-1den, 3-3den bir-birine jülge berip, aýlanyp, dolanyp, köýnekleriniň eteklerini köglendirip, şemselerini sazlaşykly şarkyrladyp, şu goşguýyny gaýtalap aýdypdyrlar. Şarka biledik, her elinde 10 ýüzük. Kuraýşla gitmäge gyýdyma däl ýylgedik. Şu halatda da Selim Hojanyň gelnazyry gelipdir. Ora Hatijany bermejek bolup, gyýlar bir tarap, gelinler bir tarap bolup dalaş gurupdyrlar. Hatijanyň şeýle ýagdaýa düşmegine gymmadyň sebäp bolanlygyny gyýlar gelinler. Hatijaň göbeginesi Gülhene görden eşitip, şo dalaşda gymmady eýlek bir çekelep, beýlek bir çekelep helak etjek bolupdyr. Emma gymmat guzurly ak bileklerini sırgap, şargara taşlaryny depedene satyp, tutluşonyny terpmeden gaýtaryp olan hiç birine de baş bermändir. Sonundan gyýlar gymmada elle girip bilmän, onuň kömegi bilen gelnazyryň geýimlerini daraw edip, aşyklyň etine döndüripdirler. Olar näçe dalaş etselerdi, etmeselerdi. Gelnazyry Hatijany ak maýaň üstündäki ak kejebe minirip, Selim Hojanyň oğlu Mömin Hoja eltip beripdirler. Hatija gijelerini ağlap, bagryny dağlap geçiripdir. Mömin Hoja tagaşykdy hem däl eken. Maşgala höýür, hojalyk üçin ören kelekesi adam bolupdyr. Şo jähetden hem Hatija geljekdäki ykbalyny Mömin Hoja ile birikdirip ysjykly ýaşamagy kyn görsedi, oňa göwün bermeli bolupdyr. Feýdi bolsa, Hatija öýlenip, delilini hem toýu çağırıp at saptırıp bayrak berjek eken. Ol şeýle niýet bilen hem orta çölden geçen soň iki ýoldaşyny oba sapary beripdir. Emma saparlar Şahyryň kakady Habib Hojany hem gaýry ýaşullar alyp Feýdiniň öňüne çykypdyrlar. Bolsada Şahyr Feýdi sakdan aşy mert adam eken. Atdan nişanmadyny ýoldaşlar bilen tirkeşip, galazyny hem uýanyny süýräp, Mele Hojalaryň gapsyna baryp, ýeki agyz geplemen çök düşüp durdy, gam batypdyr. Esli wagtda motorundan deliliniň Hatija sowu düşün berini şaýlaryny goltuğundan çykaryp Hatijanyň ejetine. Men kıyamatlyk doganymyň sowgudyny Hatija ýöňe dowuşurum diýip ýüzüni aşağı salyp öýüne gaýdypdyr. Onuň ýüzü bilen ýoldaşlarym gaýdypdyr. Şonu daşy beý kaýetli giň howlunyň içindäki ak gamyşly ak öýden zyrk sar takkally, başy telleli ala dowany bir adam işikden ýarpy urasyny çykaryp, ulak gowy Feýdiniň hem onuň ýoldaşlarynyň ýerden garap durupdyr. Olar ýüzlerini tallaşyp, henüz howludan çykyp çykmaka helgi telleli ala dowany adam, "Häýt pelaket, sen Hatijany alyp biziň ýüregimize tagma basjakdyň göli. Biziň basan tagmamy seni çürüşdiräýän bolsa gerek. Ataň duýdy ýolyny ölen ýaly, tä ölýän sen ýadyňdan çykaýmasa gerek" diýip, ýygy çekilip göwresini aýdyp gidipdir. Şol sar sakkally ala dowanyladymy? Hatijaň kakady Mele Hojamyş diýip, "Muhadagy ol adam meni hut öz gözüyle görünýär" edip gurrun berdi görün, haýatly anyna bagşyanyň hem ýapgyllyk saz salyp, Feýdi hem Hatija barada gurrun edip oturýarka. Hatijaň kakady bolan sar sakkally adama Mele Hoja diýerekenler diýip, onuň adyny ýatlap geçeni men güppe ýadyma düşdi. Görýärmiňiz? Şo mahallar pul bilen mal nähili gorkunç oýunlar turýar eken. Feýşenleri ýylanyň möý bolup çakýar eken. Hani häzirki ýary ýerkany feýgi. Feýgiden gany ýetýär eken. Feýdem şo maksadyna ýetip bilmändir. Şonu da Feýdi şol leýli gylykly, şemşat aýakly, owadan gymmadyň ýüzüne gaňrylyp seretmändir. Ýoksam, o her hirli wagtlary girip, her hil näze kereşmelerini gowy görünjek bolup, Feýdiniň daşyna perwa durup, oda köde düşüpdir.
Uğur onun ödünü söýdirjek bolup, iki tany gyzgyn söýgüýüniň arasyna ýalaňaç sowuk kılıç bolup girini galypdyr. Siz muňa seredin. Günlerde bir gün Seydi ilata salgyt salmak barada Sultan Ýazbegüle oňuşman. Ýokdan Hudaýam almandyr. Sen nanadar, geýmedar adamdan ne buğday alarsyň ne jogun. Kim tersinden arpa dalyp bilmersiň. Ýöne özüňi ýigrendiňiň galar diýip Sultan Ýazbegiň köşkünden gagarly çykyp gaýdypdyr. Ol şeýle barlaşyksa çekeleşikden soň tukatlykdan ýaňa öz pikiri bilen öýüdi gümra bolup belkim göwnüme açarnyň umyt bilen Hatiza ilkinji tapşan ýeri bolan şo jogundukda howduň başyna gidipdir. Seydi şo gidip barşyna näme üçin haraji ýeke garyplar tölemeli. Barlar barha baý bolup garyplar bege bergidar bolmalmyşyn diýip öz-özüne soraw berip şo howdy ýetenden duýmandyr. Ol uludan demin alıp töwrügüne teretse, oň gözüne şo jogunduk bilen howuzdan başga gören zat bolmandyr. Kime toy, kime de ýa filişi ýaly. Hatice görgülüniň başyndan bolsa agyr gaýgyly gün sarlanıpdyr. Telim hojanyň oly Mömin Pahirem garagatsylga ýatypdyr. O Pahiri dogada tumorda porhan oýnatmakda ölümden saklap bilmändir. Belbetde Hatice üçin gatul ýetdi bolupdyr. Öňe Seýdiden aýra düşmek. Soňam bolsa öz ykbalyny baglan adamsynyň ölmegi bir şäher naçar üçin uly kesret bolupdyr. Pahir Mömin hojanyň Hatice bilen şu ýaşaşan döwrüne ne gyýda ne de ogly ýüz düşüpdir. Hatice o ýölünü köp günläp gara gyýyp gan aglap, bagyry bir ýan bolup perişan taşýaýypdyr. Aradan aýlar günler geçip Hatizaň ýasly aýralygy köçejip könülüşün soň Seydi oň bilen goşuny birikdirmek üçin öz kakany giňeşipdir. Kakada moňa "Oglum, şu işte men öň bir kedek ara düşdüm. Enne 3-4 soň puç. Öz bagtyny, öz ykbalyny özüň gözle" diýip Seydi ruhat beripdir. Seydi şondan soň ýalbar ýakar edip Gülsene görejäni oňa sawşy beripdir. Gülsene göreje Hatizaň gamly göwnüne basalyp görmek üçin süýje söýler tapdyr. Gülsene görejäniň bu habary Hatizany dile getiripdir. Ol uludan demin alyp Seydi bilen gyz wagtyna gülüşip degişen günlerini ýatlap boýurganyp aglapdyr. Aglap gammasan ýüregini gowda diýança bokurdygyny doldurip dowduklaryny kemşenlerip hiç gepläp bilmändir. Ýaşy ýüregi düşenden soň kalbynyňy depin alyp ýatan panhan tyrlaryny Gülsene görejden gizlemändir. Ene barın siz şahir aýdyň. O meniň seniň owadymy ölçürip gaýtadan bir ýakmasyn. Men ýöňki ýananym besdir. Men ol ebedilik ýadyndan çykarsyn. Meniň bir saçynyň gylgyrylmadyk. Keýki men towtoklap duran gyýdal. Uluç, şabram şar gara saçlarym özüniň durkuny ýitirdi. Men gyýzlyk ýüzümiň gülgün perdesini şahir öz eli bilen sypyrmady. Bilip bolmady adamçylykdyr. Soň bir mahallar rehini köýenni. Ýüzi göreniň ýüzi ursun diýip, men seniň owadymy körük kimen üfläp gaýtadan bir ýakmasyn. Goý aýralygyň owadyna ýanyp kül bolan men bolýyn. Indi o maňa Gül Hatice diýmesin diýip, Hatice sawşyň ýanyna göz ýaş döküp aglapdyr. Mundan soň Gülsene göreje Hatizanyň ýangyny agyzyny Seyde bagyryny para edip habar beripdir. Muň bilenem Seydi şair Hatice'den hiç elüzmendir. Bir gün gıyratına atlanyp Hatice pınhan oturka Seydi oň üstüne basýar. Oň ýöňüne çök düşüp iki bükülüp tagzym berip ardyna ýetýär. Hatice oňa da göz ýaş bilen Gülsene göreje beren jogabyny beripdir. Seydi oňa bu jogap bilen gitmejekdigini aýdypdyr. Şondan soň Hatice oň ýüzüne dogry durup, "Ey şahir, sen meň başymyň tükenükse gowa salma. Meni sen o gören Gül Haticeň däl. Sen ähir boy gezip ýören ýigit. Menem bir dulgalyny aýal. Hey ondan kime durmuş gurmak hakdy. Gürrüň odgap bilersmi?
iň ýagşy, sen menden el çekil. Sen menden şekillip, Hatice, Seyda özünün gögünüň şökkünliğini duydurun. Yok Hatizem, o beýle däl. Sen men üçin öň Hatijasyň. Besir. Akbalymyň öň ters gelişi diýip, Seydi hiç saçan Hatijany anjytmajakdygyny katem edip, onu şeýle tariplapdyr. Goýmaz rakyp, görnüşüňe gelmäge. Gözeller içinde sultan Hatice. Bir gün güllü desmal içinde gözgü, eyler men sen tarap rowan Hatice. Gelin derdim, sana eylesem hali. Bilenler aşık dir, bilmedik däli. Gözgüye bak, götür güllü desmali, bolsun bir gariptan nişan Hatice. Seydi diyer, tirsem, gunsa gülüň men. Emip sorsam, lewlerinden balyň men. Hyzmatyňda golu bagly guluň men, boluýun başyňa gurban Hatice. Hawa. Onlar şonundan uzak aýry gezmän, tir tapşypdyrlar. Aradan aýlar, ýyllar, günler terkeşip geçipdir. Olaň 4 ogly bilen 2 gyzy bolupdyr. Emma bulaň süýüji durmuşy wagt geçdigise bir topar kynçylyga duçar bolupdyr. Buharan emiri Mir Haydar lewa basyp almak üçin Gahar Gulhan ýaly bir topar howzala çagda meni öňünden iberip, jeňe taýyn leşgerin terkäp, hartetsalik dumly duşdan lewa çolup gelipdir. Ol guruşa başlamadyndan öň ähli lewaply, mal mülkülen maňa tabin bolmaly. Tabin bolmady, etinden sırış gaýnadyp, ýagyndan sabyn ederin. Sünkünden depe dörünip, özüniň wekillerini görüp, olara belli etmek üçin bir gepde möhlet beripdir. Sultaniýa bir gepe düşýän men ýigitleri, hanlary, ket kudalary ýygnap, Mir Haydaryň bir tarabyny ortaga atyp geňeş edipdir. Şonu Gahar Gulhan, oňa Gaýr Gulhan hem diýer ekenler. Uruşdy, Mir Haydara tabin bolmagy makullapdyr. Aman Rasyerdar bilen teýdi bolsa, Gahar Gulhanyň tersine, bizim Mir Haydaryň bardymdan halis bolduk. Hasan gelse gelibersin. Mertler meýdanyny tapylar diýip, söwüşdi ýekiz dawan ýerim bermejekdiklerini aýdypdyrlar. Şonda teýdi şahyr. Galamyny demmermez gylyja çalşyryp, ýiti sözlerini namysy öwürip, turulsyn imdi diýen goşgy bilen ähli lewaplar batyrlyga, gahrmançylyga, gaýdusuzlyga, dönmezlige çagyrtdyr görü. Her bir söz düşmanyň gorkýany ýalyn, gahrmana da gaýrat bolup çabyrapdyr. Mir Haydaryň wekilleri şahyryň bu goşgudan diňläp durmaga takat tapmandyr. Gahar Gulhan ýaly gorkok hanlar da gorbasan ýaly bızbyllaşyp şeýdiň şagyryşyna garşy gidipdirler. İşte Äplem hanlaryň halkyň arasynda agdaralygy güýjep başlapdyr. Şonu Seydi halka ýüzenip, beg bilen bir zat boljak bolsa biziň begimiz bar. Bir de başga beg gerek däl diýip şeýleýärdir. Özgü begler Mir Haydary höwetdir. Bilseňiz, ol halkyň ykbaly pesdir. Bir de sultan ýazyň begligi besdir, düşmanyň üstüne ýörülsün imdi. Ýogsam, Sultaniýat begem şo zamanyň azgysy begleriň biri bolupdyr. Şonu da Seydi umumy düşmany Mir Haydar ýeňmek üçin Sultaniýat beg bilen birigip meýdanyna mert söwüşmegi şeýlünläpdir. Bir ýerde top bilen baýdak dikilsin. Goşun iki ýanynyň sap-sap şekilsin, kelleler kezirilsin, ganlar dökülsün. Arada gurt oyunu gurulsun imdi. Ey şahir, öwün meňem çakyýaşy. Sen munça goşun nerden aljak diýip, o gelen wekiller Seydiň sorapdyrlar. Doğrudan şo mahal çocuk düşmanyň öňünden çykyp, oň bilen ýüzbeýi durup söwüş ederden Sultaniýat begin goşnar eken. Beýik şahirime magtym bolynyň item arryklygyny gurda bildirmez. Elbetde düşmana siýasat ýagşylyşy ýaly. Seydi hem Sultaniýat begüle geňeşip, wekilleriň ýokorky beren soragyny gözlerini görkezip, örenmekir jogap beripdir.
Ağlatlıdan bir sap, boz atlıdan bir sap, gyr atlydan bir sap, demir gyr atlydan bir sap goşun öpdür. Bu goşunyň sapy 50 atlydan bar edekeni. Günün ýaşyp barýan mahaly şu atlylary iki birden galadan goýup, Seydi Sultanyýa Begim gözüniň öňünden geçipdir. Wekillerim oňa syn edipdir. Seydi galadan geçip giden atlylaryň bozu bilen gyryny goşup, bozu bilen alyny goşup, aly bilen hem gyryny goşup, sepini bildirmän, bäp ulan goşun köp ekenini didirjek bolup, ýangydan galadan geçirmäge durupdyr. Gün ýaşypdyr. Atlyň ýydy geçip utarmandyr. Garanky düşenlerde utarmandyr. Arman bulan bir perimli. Mir Haydara satylan Gahar Ulughan düşmana paş edipdir. Mir Haydar Liverpoollar haçan uruş şaýyny tutaýarlar ka diýip garaşyp durmandyr. Ol özüniň ýara hem san taýdan agdykly edýän aşköz leşkerleri bilen ilki Garakölüň üstünde dökülipdir. Soňam şekirtge kimin Liverpool çöpdür. Şonu da Liverpoollar olaryň öňünde ýaýaplap durmandyr. Jan alyp san beripdir. İň gadaply tögüşlerde ýan bermän, batyrgy hem hileger tögüşüp, köp ýerlerde ýeňen üçin Sultanyýa Beg Seýdini goşun serkerde edip belläpdir. Goşun hem halk Seýdiniň serkerdeligini ikellap oňlapdyr. Hem oňun ýerinde oňars. Doňun ýerinde doňars diýip goşun Seýdiden köp hoşal bolupdyr. Çünki Seýdi şahir göwregliginiň hile hem bir batyrlykdyr ýerinde. Onu başarmaga kişi gerekdir diýýärler. Söwüş etmä öýren ýokdekeni. Emma düşman hem gyrlaşana, çekýän ziýanyna garaman barha gazabyny tutupdyr. Uruş bir ay diýäl, 2 ay diýäl köpe çekipdir. Seýdi at minip bazy bermäge türgünleşipdir. Nökerlerine hem at şap gowmagy, düşmana al berip gaçmagy öýretipdir. Bir gün bir topar atly bolup, düşman Osman Nurka onuň günnäwüründen girip, ata urdurup, galyşlaşyp dik ilerligine çykypdyr. Amanra Serdar hem düşmanyň demir gazyny duýdurman girip, Seýdi bilen bir wagtda düşmany gurt kimin darap, o da dogry ilerligine tuturypdyr. Alzyranlarga düşen düşman başly barat bolup olar kowupdyr. Seýdiniň goşuny günnäwüründen, Amanra Serdaryň goşuny sagyndan at goýup, iki tarap bilen Mir Haydaryň leşkeriniň içinden eýlek-beýlek geçipdir. Şonda şeýle urtegeş bolupdyr. Meýdi çakışypdyr. Toýnok. At toýnogynyň towazyndan bulut ýalyşan turup, günüň öňüne perde bolupdyr. Şo tögeşde Mir Haydaryň leşkeri mergi degen ýaly garlap eňkidipdir. Şo tögeş ura şahir diýen bir Liverpool şahir şeýle bolup beripdir. Mir Haydar be gäle kimin gelenine. Örsem şirap oňa galha gal boldy. Garaköl basyp Merýä dolunna gerdeninden gylyç halka sal boldy. Watan medet berdi. Çykyldy ata. Naýdalap, gylyçlap guduzlan ite gazat etdik. Ýowa şekilli çete, şalgym deýin başyn alhal boldy. Günnäwürden şiýerdek topully Seýdi. Amanra Serdar sagdan at goýdy. Günüň güdüne atlar tozuny ýaýdy, düşmanyň halkasyň ýolha ýol boldy. Lambaly nökerler urup ýydynyň, sakarlylar turup dogry ýüzünden, aýryp ganymlary galkan gözünden gyrdyk garakçyry ýölgähli boldy. Ganym galdy. Gany uýap giýenin. Jeňde aty ütde süýräp uýanyn. Ora şahir. Liverpool'yň süýünün waspedenine ýogu gül boldy. Seýdiniň aty ýyldyrym ýaly süýünüp, düşman kowlap barýaka. Birden müdüret tüýdürlüp gidipdir. Serkerde şahirim atyň kellesiniň üstünden aşarlyp, tassan boýundan olan eken. Kellesini ýardyryp, usurgap köp helak bolupdyr. Onu şu demde badabat ýürekse salyp, Garawul hanyň garyndaşlaryny gaýyltypdyrlar. Şahiriň bu agyr ýagdaýa düşmegi, okkuny zapt edýän goşuny elbet täsir edipdir. Şu halatda Seýdi ýaly tögüşdärini bilgir, agyr birikdiriji, bozgogy dözümli darýan goşun terkedesiň bolmazlygy, on başlaryň ýüzbaşlaryň arasynda tekep berligiň, agdalylygyň dürümine sebäp bolupdyr. Aýratyn hem Gahar Ulughan bilen Amanma Serdaryň agda alypdyr. Sebäbi Gahar Ulughan Mir Haydar satylyp, goşunyň arasynda şuulçylyk döredipdir. Şu derarlam Sultanyýa Begde serkerdir gedip bilmändir.
Mir Haydar bir ýagdaýdan peýdalanyp, Gaharguly hany ähli libawa beg etmäge wada berip, ýangadan güýç toplap hüjüme geçipdir. Fakary, Gazany, Merýän uşadyp, libabyň owularyny bir-biriň ýydyny alyp başlapdyr. Mir Haydaryň hazy kuzugyna ynanyp, onuň toruna solaşan Gaharguly han Seýdini diri ele salyp bermegi boyun alypdyr. Muny bolsa Seýdiniň uğruny bir mahalky köýüp pişip ýören gymmat eşitip, Şahyra owa dostluk kim howsarçyl gelipdir. Şahyr, sen men günäme. Sana barjak bolup, Hatice keňiň araňda düşünem men. Iki gögün bir bolmasa boljak däl eken. Indi men şo günämi öz elimle ýuwup aýratym gelýär. Seni Gaharguly han ýylanyndan beter çakçak bolýar. Aýtmady diýme. Men sen uýan görün aýdýan. Gaharguly han seni halka bildirmän, diýir tutup Mir Haydara goşurmagyň ýa-da kelläň iltip bermän külkülüne düşdi. Seni şu ýurdan sagaman başyň otur diýip gymmat bir garanky gece Seýdini öz obatundan gaçyryp goýberipdir. Şondan soň gymmat bilen Seýdi Şahyr doguna koşupmuş. Zalim Mir Haydaryň hem onuň ganojak leşigleriniň gadabyna çydap bilmän. Libaplar ýa-da şekilip çekit bilelenmäň arlygyny ayak diýipdir diýip. Muhadagy bokurda onu öldürmek üçin şäýnini ýapşanna. Fakowlap gepleýän bir adam gözlerini gyrpylladyp, "Wah, men ýa-syň ýanynaky gitler şileň tigirini sagşadan tanykym ýaly, tankyň birji olaýan bolsa, Mir Haydaryň leşiglerini saňgalaryny saşyrmysak bolardy" diýip, fakowlap zordan gepini düşündirdi. Şonda men oňa eşitdirmän, "Hey, bir ýagşy ýigit, tan çeken o. Arman tüwüşdi yaralanyp, seňse bolup durýar" diýip, oň sakynman geplep bilmeýişine gatgynannym. Oňa senem Huda gurrun dowam etdi. Bir ýene danışdyk. Görüň, şo dögürde durmuş, nähili jepal ekeni. Öz eneden dören ýeriňi, gazanjyňy, malyňy, mekanyny hemmesini nemmeter. Özüňi gul edip, erkiňi elinden duşman gaňyryp alsa, görne hil agyr diýär. Şu ýagdaýda bilmän libabyň halky adanna çuwan bolup, gözel imaratlaryny, mal mülküni taşlap mara tarap gidipdirler. O boskunlara Seýdi, Amanra Serdar, Sultanya beg baş bolupdyr. Şonda Seýdi atynyň öňüne galyp, libap bile hoşlaşyp, "Hoşimdi" diýen ajaýyp goşguýyn aýdypdyr. Derkerde Şahyr libap hakyna barjak ýerler barady. Geljek ykbarlar dogrudy, atyň üstüne başyny galdyrman pikirlenip, aňa-daňa gumlaryň depeleň arasy bilen gidipdir. Nenem goýlanmajak. Bosgunnyň içinde garrydy, kempirdi. Demir sanap ýatan yaraly, hassa da bar eken. Göwrül aýarly, ümmülmez şagydy. Ýolly enesinden burun bäbek de bar eken. Zokrap turan assuň bolsa, dodugyň kepedip aşgar ýaly ötüp, süýür dipeň dişäjek golýan eken. Han bir ümmülmez şölle barıp, eňeňi basaýadan zankydy bermäge Jeyhunyň millet huwamynam. Ol uzakdy. Duşmanyň elinde galdy. Teşne şölüň içinde bir uğursugy dermany aldamzalap, telim adam bolup paýlaşypdyrlar. Beýle çetin ýagdaýa gözmonjugy ýaly ümmülme nerese şagalar çydaýamynam. Ýok, çydamaýar. Bir suw dese, ýene bir nan ýa. Şonun ötürü şagalar güýmemek üçin postunyň tüýlü taýyny ogurgy döküp berer ekenler. Eýdem şeýdäýmesen, isleýän wagtyňdan mişirip, nahar eder ýaly şöllü ataň uýbamynam. Şeýde boskunnyň bir uju, han geçeni bir uju mara edipdir. Seýdem bir bölük boskuna baş bolup, maradaky sapaly şanlaryň owasyna gelipdir. Ol owa häzir Bayramar raýonuna garaşdy. Oňa Ertar ýap diýerler. Halkyň aýtmagyna görä, şu ýerde uzulum bir bölek kürün uwa bolup oturumly Ertar bar eken. Seýdi hem Sultanyýat beg bilen bosgunlara baş bolup, şol Ertarla goşulypdyr. Sakarlar bolsa, Amanra Serdaryň başdanlygyny Maryanyň aýagy ujunyna, garybataň demir galygynyň gaýratyna, gara sırtyň günne gortunyna, tozonnu diýen şägiligiň etegine ýerleşipdirler. Oňa häzir sakar şägi diýip at berýärler. O wagtlar olaryň bu oturan ýerlerine atan pahyryň aýtmagyna görä, han geçenip atlanýar ekenler. Sakarlara bir ýerde, Ertarlara o ýerde
amakly oturmak meýesser bolmandyr. Ýogsa marlar olary oňat ýardym edipdirler. Şo wagtam Murgabyň benini ýykylyp halka ýöwsüne galypdyr. Hana wagtlar bu mahalky ýaly isleýän suwuň alyp islemediňi damjasyna riýat etmän saklar ýaly tilsimat bolup näme. Ähli kıyınçılığı, ähli jebir jepani halk gerdenle çekmeli bolupdyr. Halkyň şeýle aljyraňlyga düşmegine dözmedikdirän bolup hywanyň şo mahalkany Muhammed Rahim han baranyňda ören parasatly urulmegi. Pişik kimen birlemegi başargyn. Dyrnagyňa sırnagyňy gizlegin. Men adamdan sözlärinde halky süýt köýüne gark etdim. Oşuň ata bilmändir. Soňuny özüm oňararyn. Gözlegiň agdaralyk boldun. Tire oba garşy boldun. Samanasynyň suwy bergin. Aýratynam marlar bilen lewaplarlaň arasyna jetlik döretdi. Bendi tez bitirmek bardy eden işinden kaş köp bolsun. Ondan olar yer gaty bolup öküzden görür ederler. Bu arada Seýdiniň daşyna perwany bolgun. O näme diýse, sen meň adymdan oň diýenini bitirmäge boýun bolgun. Seýdini bosgunlar bilen ele salyp bilsek, Şamrat Welnamynyň ogly Mir Haydary lewapdan gyrakladyp bilersip, Gutluk Murat diýen adama işarlygyň dürdürü ýollaryny öwredip goýýardyr. Barangda hor halka hanyň adyndan hanyny giderdiň diýip iýeren birlek leşgeriniň daşyndan agyz gaplar bilen bolara bolma gurallar hem arpa mäş ýöňünlerdir. Gutluk Murat hem gelinmadyna, o atlaň köpsüni lewaplara berip, Seýdiniň daşyna perwan bolup başlapdyr. Muhammed Rahim hanyň tapşyryşy ýaly ol asrynyk bilen halkyň arasynda agzalalyk hem jetlik döretmäge girişipdir. Halk hem Seýdi Gutluk Muradyň kimdigini, nähili pygyrlak adamdygyny badawa tanap bilmändir. Ýönem Gutluk Murat özü bile alyp gelen leşkerini ýygyna tirkäp, şagalyň gawyna soğuşy ýaly işe batyrga ýapyşyp, göwresini gaçyryp ören zoramy işläpdir. İş bile başagay halk Gutluk Muradyň pyrrlagyna üns bermege hem wagt tapmandyr. Diş tırnak işläp, baryny ýoguny bendiň ýoluna gurban edipdir. Şahir Seýdi bosgunlar bilen bir katarda bendi bekleşmek üçin jana ýaman işläpdir. Şeýdi bol marada bir ýyl oguly ýaşaýa, bendiň baş bermezligi, gurokçulugyň köpelmegi hem ähli halky gabagatçylyga duçar edipdir. Aýratynam lewaply bosgunlaryň ýagdaýyny kynlaşdyrypdyr. Onuň sözüni de Muhammed Rahim han, sen özüň bile gelen lewaplar alyp, hywa gel. Saňa berdäk türkmenlerden täze nöker diýip bereýin. Özüňem goşunmaş edeýin. Mir Haydary bärsinden bilelikde uraly. Mir Haydar şeýda emedek. Ol Süleyman peýgamber ýaly ähli halky özüne bakyn edip, ýere suwy höküm eýlemek isleýär. Size leşger çekip soğuşy ýaly. Maňa da solar. Men ondan şala gorkmaýan. Ýurdy beri sapar diýipdirler, sen maňa kömegin gerek. Eger onu şeýdip derbidagyny edip bilsek, sizi öz ýurduňda eýedeýin. Maňa siziň mülküňizem, halkyňyzam gerekdir. Isle özüň han bol, isle de sultan. Atdan ýaragdan nökerden kemin goýmaýyn. Kıyamatlyk gardaşyň molla gelýärini hem ýehirlikden azat edip ýanyňa bereýin. Isle onu molladyn, isle de mürdi. Şu barada seni öz ýeliň öz ýakan eýdeýin. Bosgunlaňyzy hem gelin madyňyza galla hem ýersu jaý bilip süredeýin. Şoňa Sultanyýat begem närazylyk bildirmedin. Onuň hem amanra serdaryň hem mertebesini her babatdan ýokary gallaýyn diýip and içip aýylap, bu habary Gutluk Muradyň üstünden Seýda ýetiripdir. Moňa Seýdem ynanyp garşy bolmandyr. Sebäbi onuň ähli küýük kalby Mir Haydary kuluşa gedip, lewaba gaýdyp barmak eken. Galyp etsedi, kıyamatlyk gardaşym molla delilini bennilikden halat etmek Seýdi üçin has wajyp mesele bolupdyr. Bulardan gaýry hem Gutluk Murat, süýse bogonuňdan geçdik, şepiňi pytratma diýişi ýaly. Halkyň agdyna alardyp öz leşkeri bilen oňuşmandyr. Benni beklenýär. Bite bir bastyryp ýygyna gaýdy berse razy bolupdyr. Seýdi ile Sultanyýat begim hem arasyna näsazyk düşüpdir. Sultanyýat beg hywa gitmäge razy bolmandyr. Ol Mir Haydaryň salgydy. Harazy ýatyrdyk. Sultanyýat beg gelip öz halkyna hem öz mülküni eýe bolsun diýen alnanyp, Seýdiniň diýenini etmän, özüne kulak asan lewaplar alyp öz obasyna gidenmiş. Seýdi de ýygyna galyn halky düşürüp,
Hıygudak türkmenleriň ýanyna gidermen bolupdyr. Takarlar hem Amanullah Serdaryň wagty bilen Seýdiniň tarapyna geçiripdir. Şeýdip bular marllaryň hem töwürlasyna gulak gabartman hıywa gidipdirler. Seýdiniň hem halka alyp baran ýerine, öňkde bir ýeriniň plan ýerde bakır bar, barsam ýöne takır wa diýişýär bolupdyr. Mir Haydar Sultanyýa bilen gaýdyp baran lebap bilen başyna itin günü getiripdir. Hıywan hany Muhammed Rahim han boldy. Tilkem men bilen ağlarını tutulýanlar diýip Seýdiniň alyp baran boskunlary ornaşykly ýerleşýän şaýlar olara ağzy känne gallo kömegini beripdir. Seýdi bilen Deliliň duşmagyna uruta da edipdir. Şo mahallar Delili göz tutsak ekeni. Hanyň beýle rehimdarlygy çekmändir. Berden baran türkmenleriň bir maliýady we salgydy däl. Özüniň şoğur depesine çykan haram şöwketini ýatyrmak üçin her gijesine bir gyýy. Onlaryň owadan gyý tölüme borç edipdir. Şonna Seýdi şaýyr. Doňuzyň doňuzdan hiç farky ýok eken. Oň agy da bir, garasy da diýip, özüniň ağırlanynyna gatahmyr edip, ýalaňaç meýdanyna galyş bir kelläni mäşrik ýal togulaşman, gyýy berilmejekdigini berk durup aýdypdyr. Şonuň üçinem han olary onçokly batyrgy batyryp bilmändir. Bu bir tarapdan. İkinci tarapdan aradan kän wagt geçmäke Muhammed Rahim han kesellep ölüpdir. Onun ýerine de Allah ulu diýen adam han bolupdyr. Ol ýurdu dolandyrmagyň abyny tabyny almaka, özüne gowy adalatly han nidirjek bolup, ýetirlere öz ýerine gaýtmagy ýar edipdir. Şu öwürlüşikden peýdalan Seýdi, Deliliniň maslahaty boýunça ärsarlary hem etrekkillere baş bolup gargara gidipdir. Takarlar bolsa, Amanullah Serdaryň serkerdeligine towşana dowduk dep edip, kesar kazyň üstünden libaba gaýdypdyr. Seýdi gargala barandan soň Delili bilen goňşulukda 7 ýyllap duwleňşir oturupdyr. Hatice bilen Deliliniň aýaly Nur hem öz şagalary bilen tapanyny deň paýlaşyp, deň ýalaşypdyrlar. Seýdi bilen Delili bolsa, käte atlanyp şikäre gider eken. Şo mahallarym Seýdiniň hem Deliliniň gartaşyp başlan wagtlar eken. Bir gerek Seýdi atyna atlanjak bolanyny jahil wagtyny akyal atlanyp bilmändir. Şonda şahir özüniň geçmişini ýatlap, ýigitlik şagy diýen azaýyp goşgudan aýdypdyr. Olar awu gidip, goşup ýörkäler. Horasonyň hany Ahmed Ali han batybalyjy leşgerini tirkäp, gerkeleň üstüne dökülipdir. Bolupdyr bir şaknaşyk, bolupdyr bir gyrlaşyk. Şol ruşda Seýdi ýaralanyp, gapyrlykda duşmanyň ýerine ýetirlişipdir. Bagyr ýagdy ähli gerkeler, ähli gürgenler şeýle bir gynanypdyrlar, Seýdi baýdar ýarlar. Duşmanyň kastyna aç gurt deýin diýiş gyzap, baş ýaýkap, watan şahyry duşmanyň ganyny penjerinden alyp bilmänliklere namyt edip, şeýle bir ökünipdirler welin. Aýdyp diýip borýarlar. Hatda Seýdiniň agramyna agram gyzyla barabar atlar berip, şahyry Ahmed Ali Mürdäniň gadawyndan halas etjek bolupdyrlar. Emma o zalim han, ola bilen hiç barlaşman, ölün iten serbazlarynyň, serkeňleriniň, sertipleriniň özüni Seýdiden çykarjak bolup gadawy minipdir. Ondan Ahmed Ali hanyň güýüne sereder ýarlar eken. Ol ýetir düşüp, arkasyna daňylan, aýagy gannarly Seýdiniň üstüne banyp, "Hey, daňlar türkmen. Eşitmedim diýme. Dogry jogap bermeseň, seni şeýle bir urarny welin, edil ýenjilen it kimen saňdar bolarsyň" diýip şahyr haýbat atypdyr. Seýdi onuň çarpynyp aýdan bir gazetli sözlerinden birjikde çekinmän, oňa örsem zarlanan batyrga jogap beripdir. "Hey han, sen meni ýala-ýaga bagly, yaraly ýetir diýip beýle ýaskyrmaçylyk etme. Egerde sen güýjüňe, gaýratyňa, gylyjyňa dayanýan bolsaň ýör. Aly meýdana baryp, başa-baş tögüşeli. Şonda ýeka gylyjy artyk salyp bilseň erdiň bileýin. Bolmagada beýle güpleme." Şahyryň bu şagyrşyny kabul etmäge Ahmed Ali hanyň bogyny tutmandyr. O gaýtam Seýdiden ýaty ýazyp 3-4 edim ýyda çekilip, soň keserlenip başlapdyr. Tüýlek egri burnunyň hanalaryna ýel berip, Seýdiniň üstünden iç ýakgyç gülüp, öwünüp şahyra şeýle gyzarat beripdir. "Enne sen meň bilen dewjip bolarsyň. Sen beýle gylyjyňa ýerke diýen gaýdusyz gahyrman bolsaň, näme üçin meň elime ýetirdiň ha?
anol gayratyň, anol namusyň. Enne sen janyň men elimde. Nowtaňa haýhyana tilksem, senem şu tarapa lonkullap gidersiň. Gaýt diýsem gaýdarsyň, aýt diýsem aýdarsyň. Düşündiňmi? Yaraly eşek. Men ak diýsem senem ak diýmeli. Men gara diýsem senem gara diýmeli ýa-da janyň haýpyň gelmeýärmi? Seydi Ahmet Ali Mürdäniň bu gadaba ýuwrulan paňluk sözlerinden bir jigem eýmenmändir. Gaýtam Seydi merdana başyny dik tutup Ahmet Ali Mürdäniň yarasyna burç basyran nek edýän ýiti, ajy gülküsi bilen onuň her sözüni ýaňsa alyp şahirany kim parazatly sözleri bilen üstsaşyry şeýle jogap beripdir. Ýok han. Men sen o diýjek adamlaryndan däl. Sen gat ýalňyşýaň. Sen näme diýip diýsen, diýip durýaly, men agyrym sen agyrym däldir. Ondan sen şunu ýadyňdan çykarma. Gayrat hakyna namys barada maňa gyzyt berýänsäň, özüňe gyzyt ber. Sebäbi menne senki al ejide ganym. Tütün merzi gayrat ýok. Menne pek gayrat, pek namys, pek wujdan bar. Awa, han. Şu mahallar gylyjym, gadabym, hökmüm sen elinde. Men nähil edip öldürýän sen öldürip bilýärsiň. Elinden geleni aýama. Ýene gaýtalap aýdýan. Eliň ýetse asman paýyny men üstüme gaçyr. Şonda da sen meni öýslidiňçe gepledip bilmerdiň. Sebäbi men gylyç tyýryp, goşun çekip sen üstüňe de solmadym. Sen ýetirim aljak bolmadym. Garnaňy da ýarjak bolmadym. Sen bolsa men bilen eliň gamsyly gepleşip, urup ýenjip maňa azar berýärsiň. Seydi şeýle diýip, oň ähliden 70'lerini ýüzüne bazladyp basyp beripdir. Emma hanyň bu sözlerini başdan aýak diňlemäge çydam edip durup bilmändir. Çünkü Seydi'nin her bir parasatly sözü hanyň üstünden labır bolup ýenipdir. Şoň şünem han kapany düşen ay kimin gyýgyryp Seydi'ni tilterläpdirdi. "Gap sesiňi, sen kim bilen gepleşýärsiň? Saňa ejem ogly diýerler." diýip Seydi'niň üstüne gamsyndan uladyp, özüni dünýäde deňi taýy ýok gahrman gadaplap, iç ýakkyş sözler bilen ören küpür gepläpdir. Seydi onuň baýdan sözlerine gülesi gelmedi, kinaýaly gülüp, ondan minnetli söz alyp galmandyr. Wah han, sen näçe aýdýasyň? Sen aýdyşyň ýaly, men ejem ogly bolan bolsam, oň ýeter zat bolmazdy. Arman men ejem ogly bolup bilmedim. Hiç mahal men ejem, sen duşmany ýetir düşdip men hüwdiränem däldir. Maňa ýaman niýetim edenler diýip, Seydi enesiniň atasynyň watanyň hem ar namusyň üstüne jan alyp jan bergin diýen aýdypdyr. Ol özüniň gynalşyna çydap bilmän. Han, sen maňa beren dulmyň zerarly. Ebedilik meniň halkymyň gargyşyna eýe bolarsyň. Gördi dur. Sen gadabyňdan horlanan Horasan halky. Seni öz yaragy bilen gududit kimin öldürür. Sen ýaly adamlarda gynajylar hakyna. Biziň magtym gulemy dine şeýle diýe. Senem şunu unutma diýip şu mysal getiripdir. Magtym guly. Bir söz diýdim baýakda. Garuwadyr, ýersiz urulan taýakda. Zalimler har bolar, galar aýakda. Garyp sen aglama. Şiirdek bolar sen. Bu sözden soň Ahmet Ali Mürdi Seydi'niň şahirdygyny aňyp, oň üstüne zemden ýarşyjypdyr. "Asyl senem şahirmi? Ismen kim? Nirden sen dogryňdan gel?" Hanyň bu sözü şunu şahir bir jigem müzderilmändir. Nirdenligini, şahirdygyny adanyň Seydi'den aýdypdyr. Aha! Ha bu horanyň emiri Mir Haydar bilen gylyç kemrip tarkaş vuran Seydi şahir senmi diýip hangin alyp sorapdyr. Seydi ondan hiç şeýle kapany jetmän batyrga jogap beripdir. "Awa men, dal kim boldun?" Han şahiriň sözüne pituwa etmän gaýtarap adamly sorapdyr. "Men inanmaýan, şeytan, gerkel bolaýmy?" Seydi ondan emmatry adamly gepläpdir. "Münkür hem ölümden gorkýan hem. Tä azal gelip ýakandan tutýansa şerraýlyk edip töwreni gorkujak bolarmyşyn. Senem şol. Sen inansaň da, men öldürseň de öldürtmeseň de, men gerkedem däl, burkodam däl, şerkedem däl. Biler bolsaň, öň gaýdyşym ýaly men lewaply. Ya men öldür, ýa-da men elim boşadyp äler sebepleş. Bolmady iň ýaman hanzaryň bolsa, kükregimden parran sok diýip, Seydi aýagy gannarly, ikeleden zerli.
Şök düşüp oturun yerinden döşünü gaýşaryp öňümdäpdir. Eýdanany Ahmed Ali hany gepleri goýman. Ya meni şahyny ýanyny ber. Ýa-da elim boşat. Bolmasa sen ähli dağlaryny üstüme düşürdiň-de. Meni ýarym aly gepledip bilmerdiň. Düşünüklümi han? Dip özüniň ölüme jelläde garaşýanyny aýdypdyr. Han şundan soň bir hili ýözelläp, sen lewaply bolsaň, bir ýetiregiň eteklerine nä köýüriň ba diýipdir. Seydoňa ören gyýsy jogap beripdir. Han, mert ýurdun dertden gorar. Çopon goýunyny gurtdun dip eşitmärmidiň. Ya sizde beýle adalatly nakylym ýokmy? Hanin kire gidip göwüne jogap berin. Bizde de beýle nakyl bar, eşidipdim. Eşden bolsaň han etirek de gargalady. Gurgunna marada ahalla men ýurdum. Yer han muňa näme diýjek? Gepläp otur. Hey şundan soňam aryňy namysyny, herne baryň depelemek üçin, özüň gul bazyňy, aýalyňy, eneni garna gedenmek üçin üstüňe şolan düşmanyň öňüne leppe ýaga diýip gol goşuryp durup bolarmy? Ýok, bolmaz. Ahmed Ali han Seydiýanyň bu sözlerinden soň öskün gaşlaryny bürüşdirip, burusadyp şybyk çekipdir. Ogurdan tüseden doldurup bölüp asman üfläpdir. Goýşal tüssü, onuň hyýynaly sar sakkal bilen sary murtuny seňip, ot düşen köne letdi ýar soň rüntdäp durupdyr. Ahmed Ali han azy ýaljykdan keýpini kökläp, bir aýşyny hümledip pikir edipdir. Ýa-şu wehirini durludym edenden soň Seyden sorapdyr. Eýsem onuň seň pikiriňçe derdem gurdum bizde. Hanyň bu soru üçin Seýid jogap berjek bolup ulap pikirlenmändir. Hawa. Han ýene bir aýşyny hümledip, esli oýlanandan soň Seydiň yrjak bolup synaşypdyr. Egerde gurt şopona peýda getiräýse, hiç wagt gurtdan şopona peýda bolmaz. Hey gurt bilen goýunyň bir goýdan suwşany görmediň. Eger zor bile işiräýsek, oňa şopon hiç razy bolmaz. Han teýahry bolmagyny gödýetenden soň şahyra ullu kan wadalar hödürläp, oňa beren berip özüne tabin etmek isläpdir. Şahyr, beýdip durman barlaşaly. Sen şügürleňi fars diline geçirdip onu tehranyna ýüzi jezgürli kitap etdireli. Düldül kimin atam mereli, bir gaýdaryň serwatlaryny saňgylladyp, serrellen gylyjyny da bereli. Ýöne sen bize. Gargalany etirek sevitini alışmak kömek et. Biziň şanymyzy öwgüli goşgular dedi, özüňi de goşunmaş edeli. Belki nedir ýaly Eýrana şahym bolurdyň diýip, han gelmenek sözler bilen oňdan ony çalmak ýönelipdir. Emma Seydi bu gan horuň äli hilegärligine derrew düşünüp, müň serşä bir kedek diýişi ýaly, ýekagy sözde onu öňpodurdypdyr. Han, bir gün nedir şahym senki ýaly jomartlyk zatanyna? Biziň atamyz keýmir köreňi durna gökde, dudok ýerde diýipdir. Şu jogap bilen senem oňmaly bolarsyň. Ahmed Ali han büýetgür jogaby göwün ýetmeslik edip, gaňryk kimin ýegri burnunyň kertikmen heňrigini ýygrypdyrdy. Sen ataňy maşatda ýanraryn diýip, Ahmed Ali han serkerde şahyryň elini arkasyna daňdyryp ony maşadyň hany Mürza Abbas'a sowgaty beripdir. Mürza Abbas türkmenler üçin nedir şahynyň hem oýlap tap bilmedik şeylerini tapar ekeni. Şoň şüýnem Ahmed Ali han Seydi hakda Mürza Abbas'a gadaplyk atlaramýapdyr. Şahyr Seydi hem gyçak garadaşlar aýaklaryny gyýdyryp, zarply degýän gamsylar derarly kellesini ýennam janyny çapraz ýar etdirip, bir näçe günden soň iň soňky deminne maşada gelipdir. Mürza Abbas Ahmed Ali hanyň hatyny okandan soň ikili arkasyna tutup Seydiň alkymyna kalyp gelipdirdi. Bir şiir boljak bolýan türkmeni men köpden bäri tanaýan. Bir Mir Haydaryň gadabyndan sypan bolsa da, men penjämden tapyp bilmez. Muny öldürmek biz üçin müň türkmen öldüründen peýdaly bolar. Munyň ölüminiň agusy türkmeniň kalbyndan 100 000 ýyllap çykmaz. Men muny damdam jedasyna sede bar ederim. Men gadabymy gören bolsa, kelleden köşkeden teýmirlen amank bolardy. Ýene şunuň ýaly ele düşen sowgadyň bolsa, maňa ýiber diýip, Mürza Abbas Ahmed Ali hana minnetdarlyk bildirip hat ýazandan soň Seydiňi zeýladan atypdyr.
Şodanlarına seyizden hem başka yara ağır ganlarlı, saç sakkalı ötüp divana dönen bir adam yatar eken. Ol adamynyň adyna Pudok bağışlar ekenler. Ödüm duşok tebitlerinenmiş. Onu Mürda Abbas tekeleriň üstüne şolanyna ýetir alypdyr. Mürda Abbas onuň hun talep edipdir. Pudok bağış ödünün ýeň ýol garypdygyny. Bir dutar bilen artık niyaz diýen saltyk aýarlan başga hiç sadanyň ýokdugyny aýdypdyr. Doğrudan Pudok bağışta salıp aýdyp, garybyň gamyny gowdadyp göwünni galkyndyr ekeni. Sen beýle garyp bolsaň jeňde ne görüňmi? Gidip sadanlaryň nessen bolmaýarmy diýip Mürda Abbas Pudok bağışyny sykajaga salypdyr. Pudok bağışı ölsem ölýäni salyp oňa ýüregiňi aýdypdyr. Ey han ağa, jeňde jan alyp jan bermeseň, seňiň de bolmaz deňiňde, sazyň da bolmaz öýüňde. Sana has düşünüklerini edip aýtsam, ilim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn. Şo jähetdenem üstüme dökülen ýagynyň 7 ýerinden ýarmak biziň üçin adatdyr. Ondan hem sen şonu bilip goý. Gaýrat geýimli däli göwünlidir. Şeýle batyrga aýdylan sözler Mürda Abbasyň gaharyny bokurdygyny getiripdir. Pah pah pah. Muňa bakyňa. Her bir söz dağdan daş tugulýar. Bollun ameň başyma gılıç gemirin göwrewli. Seni şu boluşyň bilen ne öldürür ne de güldürür nip. Mürda Abbas onu diýilden anatypdyr. Şeýle agyr ýagdaýda zannan ýatyrka Pudok wagty teýdi bilen sataşypdyr. Eger başynyň geçen wakalary şahyra birin aýdyp beripdir. Seýdem oň bilen içkin tanyşyp, duşokly bolsaň ören gowy. O ýerde men ýa sultan diýen kıyamatlyk aýallygyny madyr. Oň adam sana ýagmur çopon diýilýändir. Olar men biziň nanyna gözi bagly oturan bilýänler. Ölmeýän menden öň bar aýsaň, köp dua salam aýdarsyň. Özüm Mahmud Baýryň owasyny dur diýip, ýa sultany, susuzlyk belasynyň halat edişi bardy. Pudok bağışa gurrun beripdir. Soň bolsa dıkyn alyp duran gamyny gowdatmak üçin oňa bennilikdäki ýadan galimdi diýen goşgulyny okap beripdir. Pudok bağışı bir eşdeni derw ýat bekler ekeni. Bu goşgulynyň ýekejek sözüni tapdyrman, bada-bat ýat bekläp, Seýdiniň öýüne hem aýdym edip aýdyp beripdir. Seýd onuň köp hoşalykdyr. Şonda Pudok bağışı uludan demin alyp, men baýdym halkyma da ýaýradyp biljek görün. Emma diýip haşlapdyr. Seýdi anyklaşdyrmak üçin ondan sorapdyr. Sen emmaň näme? Men düşünmedimli. Wah, emmaly gurrunň ýyly şeýle. Bennilikden boşajak göle arman, iki öňden diýilmeli boljak. Şeýle şert goýdular. Wah, baş oňurmansyň. Özüm bolsama ikellap rady bolurdum. Çünkü çekýän jebiriň daşyndan okdan yaman agur sözler eşdeninden öz ýylyň arasynda kör bolup geday gedeniň ýadlyga çykan ýalymy. Ýöne göre Şabile hanyň hiç kaçan messe bolmaz. Barda sen oňa aýt. Eger ol şu sözünde durup bilse, sen ýerine iki gözüm köwletmäge men taýynlyp, seýde şeýle şertde zynnan boşap gitmegin görülip eşdilmedik mertlikdigini Pudok bağışa düşündüripdir. Mundan Pudok bağışı şu şertlere radydygyny Mürda Abbas ýetirýär. Seýdem özüniň o şertlere radydygyny bildirýär. Emma Mürda Abbas seýdiniň islegini bitirmän, oň öňünde ondan hem eýmeni şert goýjagyny aýdypdyr. Birinji şertime, seni damjaň aşagyna bir giýjegini oturtjak. Şonda da ölmeseň, dilini gömeýinden çekjek. Ikinji şertim bolsa, iki gözüňi birden çykarjak. Şonda da ölmeseň, alan galan gözüňki. Ey bular bir kıyın şert däl, başararsyňla diýip Abbas Mürdi ýaňsylap keyp edip gülüpdir. Ferkerde şahyr bulmany da hedil edip gelip ýördigim däl. Bardy ýerli ölmän watanma gaýdyp baraýsam, gözüm görmedi, pikirimi halkyma dil bilen düşündürün diýen umyt bilen hanyň ýüzüne çiňelipdirdi. Han, şert degen goýokymdy. Onu bitirmek men bilen. Ýöne, men dilimiň ýerine bir elim bilen bir gözüm bersem bolmaýarmy? Oň bilen oňmasaň da dilim al bilen gözüme bir elime degme diýip, ol aýrylgan şertleri biri-birini tapawutlandyrmak isläpdir. Mürda Abbas bolguzy gürküzüni gaýtalap, "Oho!
Sen diýäniň näme? Sen gözüň açyk bolup, bir ýeriň sag bolsa, lal diliň kagyzyň üstünde şeýle bir saýrar göli. Kaknus kimin ot bürküp, men atam yandyrar, diýipdir. Herkerde şahir, ahir bolmasyny göz ýeteniň soň, han, goý sen diýeniň bolsun, diýip mertlik bilen batlaýdypdyr. Mürda Abbas şertini bitirmäge girişipdir. Seýdiňiň başyny sıyırdyryp, damjaň astyna oturdup, gymyllama diýal 4 töwrün berkitmek isläpdir. Emma Seýdiň rady bolman üçin sorapdyr. Han, iň soň men öljek. Ölüm öňünde bir men elim aýagymy 4 ýanymy boş et. Gymyllasam gylyç bile kelläm kes. Mürda Abbas, oň mertligini syňap görmek üçin Seýdiňiň islegini bitiripdir. Bu kimin soğuk damjadamanna Seýdi ne teskinipdir, ne dinkilläpdir. Depeň deşip barýan soğuk damja ýerliýine damyp, şahiriň ennamyny zümşülledip deperinden daban nurnapdyr. Şonu dol ýöňü ýitirmän, ýüzüni sıtman otupdyr. Emma onuň sarsman oturşyny seredip durmagy Mürda Abbasyň ýüregi etmän soň eline galyjy damja berip, gymyllasa başyny şalgam kimin apar? Bolmasa wäheriň ýandyryny çykyp gidipdir. O çykyp gidenden soň damjasy Seýdiňiň mertligine hayran galyp gyrsyny işläp, kellesini ýekap, damjany ýatyrypdyrdy Seýda, gardaş. Men ömrümiň ýaryny şunna gulluk edip geçirdim. Emma sen kimin teskinmede adam eni. Şu güne sen asyl görmedim. Ýa-da sen diýrem bolsaň, hanyň emrini eşdip, şo wagty ölüpsiň. Ýa-da sen henide sen hiç kimde bolmadyk derejede zydamlyk bar. Dogry, Hudaýdan ýaşarmadygym seniň ýaşarjak däl. Meňni çağam mani aýalym. Men adyma gulam diýerler. Özüm hanyň gaýyn obasyndan asly kärimim hammalçylyk. Ýöne gardaş, demiň içinde bolsun. Men ýaş wagtym hanyň aýaly gyýka. Oň bilen şeýle öýüşdüm göli. Hiç kimen bir ýar söýjenlerler. Emma o maňa nesip etmän Mürda Abbasy nesip etdi. Men nähili gölgyny bolup ölsemem, söýşenmiň gapsyny öleýinip, oň işigine gidaý bolup gezdim. Hanyň aýalynyň maňa rehmi geldi. Men ýoluk torgoý ýaly bolup duruşymy görüp, gaty gynanyp, sessiz aglady. Menim hem sıkmandyrmadym. Soň göz ýaşyny tüpürüp, meni öz penasyny saklamak üçin hana şeýle ýalvardy. Ey maşadan kıbla ýalemy. Şu garip bir şäre birin gözüwamyzdan. Muňa rahmet. Bu bir döwüm nanyň gesiri. Muňa beren nanyň üstüne saýa salar, döwletiň şöhratyny artar diýip, o meni Mürda Abbasy talaban tutturdy-da, men tüýümim täze etdi. Şondan bäri men şu ýerde damjasy bolup, Mürda Abbasyň aýaly bilenem göwün görüşip gelýän. Ýöne welin şiiri tutan men. Emma oň ady Gabry Abbasy itdi diýip, damjasy ýene bir gedek kyrsyny işläp, kellesini ýaýkap, ýerine bilen juk-juk edip näme bolsa bir dady aňlaşyk bolupdyr. Seýdiň soňky gümürtük sözlerini düşünmän soň, hat düşünüp gaýtdyrmak isläp, o tutanyň nähili şiiri. Ady netip oňa gitdi. Gulam pikirini onuň gizlemändir. Wah gardaş. Mürda Abbasyň ogly diýilýän gahrman men mi wem bolmaly. Gör bu bolup ýöreni işlerine ýahili. Kimiň ogly, kime kaka diýe. Hawa men şu gapyda gezsem-de ýüregimiň bükgülligi azýarlar. Birden Mürda Abbas öz aýaly bilen men bir edmaýşymy aňaýsa, maňa da jelaýyn berer. Oňa şenni, oňa öwreni şöýünip, bir gün şu damjaň aşagyna oturaýmanmy? Soğuk damja degen nefsine gyýgyryp, zöwge galanmy duýmandyryn. Depemden dawanma soğuk film sokup çykaran ýaly boldy diýip, gulam Seýdiňiň ýanyna janyny sızdyryp derdinipdir. Şahir mülayim sözlerlen onuň göwünden turupdyr. Gulam, sen ýöňde biriniň o diýýärdiňe bas. Ötmede kedek ýerine edipsiň. Büýren gowguluk, tüýüp pek insan şeýle de bolmalydyr diýip, Seýdem özüniň kärini nädip biýagdaýa düşenni gulama aýdyp, oň bilen şunu ýürekden derdinipdir. Mundan soň gulamyň Seýda gaýp beripdir, gardaş. Sen adam meniň merdi hem paýgasy ekeniň. Sen meň elimde bir gynaňy bölme. Men saňa edip biljek ýagşylygym hem kömegim. Ene şu, dolanyp şu damja mende rali, sen üstüňe damja, o da ölüne ýödüme. Soňundan men wujdanyma. Ata-babyma nälet bolsun diýip, Nurbaty hafam berk toglap damjan bekläpdir. Mürda Abbasy bildirmän, gulam
Seydi Şahir'e nan tu verip onu bir nemezi kuwatlandyrypdyr. Şahir oňa magtymlynyň bir azy doýurmak haçdyr yaranlar diýen goşlugyny okap berip, eden hededi üçin gulama minnetdarlyk bildiripdir. Soň oň biletir geçip gün guşluk galanyny hanyň huzuryna gelipdir. Han Seydi'niň damjanyň astyny ölmän çykşyna hayran galyp gulamy heňkiripdir. Peh peh, bu näme boluş? O damjanyň astynyň ölmän çykar ýaly oň jany polatdanmy? Eşek, sen aberdat edaýan nälsiňde? Görgülü gulam Mürda Abbasyň öňünden eplim ýapylym bükülip, Seydi eden ýagşylygyny boýun almazak bolup ýalnaklapdyr. Hanawy, janym sana gurban bolsun. Muň jany polatdan put eken. Başga nähil gadabyň orta edip bermeseň, bu damjaň birine badamyň öljek many ýok. Oýnuny uturup sözüne tuturan Mürda Abbas dagy nädern ölmän. Seydi'niň ölümüň öňündäki berýän pert sowaplaryny çylap bilmärsoň, onu gowşatmagy ýöneşipdir. Ele düşen şiirem öljek gurunny awşyň aýagyna baş goýarmyş. Senem ölüm pilläň gorelaşdy, men näme diýsem bolýa hanagy diýdi. Seydi kirjiňlenmän gaýtaryp beripdir. Ýok. Ölen ölün sen diýdiňi diýmen. Näme üçin? Häzir hanagy diýsem soňrak saňa janagy diýdirjek bolardyň. Elbetde hannyr. Hanyň hemişe hökmüri wannyr. Sene moň diýen näçseň? Ýaşyrtdan başga ýamanlyk görmersiň, soňundan hakydama gelmedi diýme. Han bilen han taraşdyň. Belki senem men ýalyr ülke ulu han bolarsyň. Gadabyň bilen dagy daşy ýararsyň, senem türkmenliňi taşlady, neder şah ýaly eýrany gullyk etdi. Mürda Abbas ulu wada berip hoşamaý sözler bilen Seydi'ni ırjak görüp köp ýanyşypdyr. Emma Seydi oň ähli okan takalyny piçuga çykaryp oňa ören merden jogap beripdir. Han, sen maňa berýän wadaňdy, edýän arzuwuňdy öz ýanynda galsyn. Hanam sen bol sultanam. Misirde şah bolanyňdan kenganyna geda bolup ýöne ýerden aýdylan näler? Menim sen ýanynda han bolanymdan öz ýerimde döşüm açyp ýelejirep gedenimi, seniň ýalaklaryň garşyna gylyç sýryp atsalan müňetse gowurýan. Mürda Abbas bu sözden soň naý uzun egri şyýbygyny şygladyp çekipdirdi goýa diýersiň, başga aýdar söz tapmadyk ýaly. Bä, şeýdi sene diýipdir. Hawa han, hu şeýle bolmaly. Towşana dowduk depe diýipdirler. Sen bu diýenleriňi maňa Ahmed Ali Mürde de telimge de gaýtalap aýtdy diýip Seydi. Hiç bir zada satylmajakdygyny aýdypdyr. Mürda Abbas bu saparam gaharlanman şyýbynyň işgin sorup Seydi'den osmokladyp sorapdyr. Ýeri. Onun soňra nähili jogap berdiň? Aýtany menem eşdeýin. Belki o men ýaly sen bilen jan köýür gepleşenim däldir. Seydi onuň bu soragyny çöpdigini ýalypdyr. Han, elli sözden belli söz. Men oňa durna gökde, duduk ýerde diýip, Keýmir atamyň nedir şahy beren jogabyny aýdypdym. Senim şu jogap bilen oňmaly bolarsyň. Han bu ajaýyp jogabyň manysyny düşünmän, Seydi'den çintgap sorapdyr. Bu näme diýdiň bolly şahyr? Düşünür. Gitdi nedir şahdan sonra o sana aýdyp berer. Biz şakly jogap eşdip, Mürda Abbas näse konýaly azgatsylanypdyr. Dönüklük halkasyny şahyryň boýundan iýildirip bilmejegini görýetenden soň jellatlaryny çagyryp, Pudok başynyň gözüniň öňünde şertlerini bir zay etmäge girişipdir. Ilki bilen şahyryň iki gözüni köwledip, soňundan dilini goparypdyr. Şu halatda Pudok başynyň gözlerini çykardyp, bar, alyn galan gözüň diýipdir. Pudok başynyna yer bagartlap, şahyr, şahyr, ey şahyr diýip naýyn jargy ýyrypdyr öli. Töwrekdäkiler şahyryňa ahir boldy diýipdir. Şeýdem türkmeniň terkerde oğlu hem sayrak bilbili. Düşmanyň içi möýdün, ýylanyň doğulyk kapasadyna ýatyp, awuny alyp bilmedik peleň ýaly ahmyrly jan beripdir diýip. Biziň gurrunçymy muhodagy gurruna tyýyny berdi.
Dört deste gül. Hikaye. Baharın bedemin günlerinin birine giyjülenler. Yaşlı giyimli bir ayal obamyzyň öňündäki ýapyň yüzünden saýlap her jüre gül ýygýady. Onuň ýanyndaky iki tane gyzyl köýnekli jagýlaram we birim gyzyl gül ýygýadylar. Ak köýnekli jogulun bolsa, dörlü gülleriň arasynda kebelik kimen gaýmalap, jutar ak güller söpleýärdi. Herde oturdum. Munuň bir emmasy bar eken. Gün ýaşmaka amanymrat täýät durdy üfleriň howlusyny. Kalholmyň hemme ýerinden maşyny, motorly, velosipedli, piýada adamlar girip başlady. Asalymda giň howly adamdan hyryn doldy. Hemme gelenler ýüpek ýagylga dugulgy, kagaza dolanygy her hil sowgat getirdiler. Tamam üstüne abanyň äpet ulusranyň astyndaky tagşadan dutarly, gyzykly, daýraly gelen bagyşlary orun berdiler. Gartaşan ayarlar ojogyň hem gazanyň başynda eller sokly, şemşeri nahardan dadyp görüp eýlek-göýlek gaýmanyşýady. Gelinler çeşmeden su çekýärdiler. Tamdyrlarda petir çörek bişirilýärdi. Gyýylar tülmerep, oğusyna atyp gap şanaklary öýterin zam berýärdiler. Bir kysany jahil, eli paltaly, dağdan getirilen kirkawy maýdazy aýryp 3-4 santim wardy, çay aýnadýardy. Ýene bir kysany jahil boşan şaýnekleri doldurup, mehmanlara süýjülik ýoksa çekýärdi. Adamlaryň arasynda her babatdan ýoşluk gören öýdary mesai gurruňy diýdi. Ýapgyllyk aýdym saýdyň gyýlan gopudynyň owady köpleň üntüni özüne çekip, howlyň içini joşa getirýärdi. Ýigitler gyýylar ýigitlere gaba gastan teredişýärdi. Gyýylaryň oguryn meherli garaýşlary ýigitleň kalbyna, ýigitleň hem jadygoý nazary gyýylan kalbyna hiç mahal bozulmazak gyýdy galyrýardy. Aýratynam keyik diýen iň söýürli, oýnaklap duran gara gözlü, ýuka doduk gyýdy içini çekip, "Way gyýzahan, syratym fiýinlemasam, ýüregim üzülip barýar" diýip uğruna leyli bolup ýürüniňim şo bulamak ýaly ıranyp oturun aýdymsy däme diýip çarazy zykırdap güllüdi. Ýaňakman ýoğuyun saçly ak posoluk gyýdy gabajak gully. Aýdymsy bilen gyzaksy hem hamala diýerdiň. Bulun garaýşlaryň aňyp gülkülerini eşden ýar barha gylyşyp başlady. "Gözleme eýjan, gözleme, köýdirdi eýjan gözleriňe. Ýok, ýalgan diýmeşem, müň derde derman gözleriň." Yaş bagşyň baýdymy diň duşlaryň ýüreginden turdy. "Berekellah haw" diýdim Murat. Ýene de şolary ýaljagyny tapawur diýip bagşyny göterýärdiler. Gyýylar da olaň owazyny gopudyň güýrdi süren garşyladylar. Şeýle şadiýanyň içinde Anamradyň ejeti biýikeji, ýukozuk akça gyňasyna ýyksadyp ýegini galbyry köýnekli, ýylgyraklap helki 4 deste gül göterip geldi. Oňa höwesleri teredip diňemennäl, hemmeler şähta çykyp güleretdi. Gyzyk da dutardy. Gopudan bir tellem saýramasyny goýdy. "Hawa biýikeji, toýuň mübarek bolsun. Kommunizm kolhozynyň problemiyeti size bir tane göleli süýtli sygyr bermegi hem zaýyňyz uruldyp bermegi karar etdi. Raýon saglygy saklaýyş bölümi bolsa, size tejribeli bir eneke berkitmegi karar etdi. Buradan başga da kravat hem ejizlik zatlar syýla berjekler. Karar näçik? Biýikeji, siziň syýlagyňyz ýetjek. Ýörüň hany gideliň. Götür biýikeji gülüňi" diýip kolhoz başlygyma kakaly gullowly öňümize düşüp maşynala tarap ýöredi. Biýikeji 4 deste gülüni uzaklap meň maşynama minni. Anamrat bilen helki gül ýygan aýal başlygyň maşynyna minni. Bir gitdik. Ogurlaky toýa gelen toýçular bizi sazly uladyp, gaýdyp gelenmizde de sazly garşyladylar. Bir nire gidip geldik. Näme üçin gidip geldik? Hani o 4 deste gül. Biz onu kime gowşurdyk? Näme üçin gowşurdyk? Oň näme diýip 2 destede gyzyl, bir destesi de jutar ak. Beýleki bir destesi bolsa, dörlü güllerden ibaret. Toy tutuldy. Näme üçin tutuldy? Ene biz soragyň jogabyny biljek bolsaňyz, meniň bahar owasyna bagyşlap ýalan hikaýamy okumaly bolarsyňyz. Men keterip ýatan üstü aly garly gozaman köpet daň etegindäki bahar diýen sapawly owada bir ýyl bolup ýaşadym. Owanyň ilaty meni guzak açyp garşylady. Boynu gyzyl garstukly ýaş ösürümler salam berip öňümden çykdylar. Ödüm bile deň duşlar hem garrylar men bilen ýitirip tapan ýar salamlaşyp içken görüşdiler. Owanyň özü de adamlary da men öňkü görünümden 2 hisse gowy görüpdir. 7 ýyllyk mektep 10 ýyllyk öwrüpdir.
Bir-birine egin berip oturan üstü gyzyl çirepitsaly ötlem ak çaýlaň sany barhap köpelip oba şäher aýlanypdyr. Galhosularyň aglabasynyň öňki eşek ýataklary garaj bolupdyr. Olaň Pobyedarysy, Moskviçlisi, kaptal sallançakly motorly hem bar. Volgolu hem ýok del. Men bu obada öňki ýaşap giden wagtymda 3 tane kolhoz bardy. Indi olar da bir kolhoz bolup, oňa da Lenin adyndaky kolhoz diýip at beripdirler. Vladimir Ilyich Leninin ady dakylan bu kolhoz her taraplaryň güllä besýär. Başlygyndan başlap täz Zvenewoduna çenni. Ortadan ýokary bilimli adamlar. Kolhoz obasy da göw ekinleriň hem gara baglaryň arasyna gark bolup otur. Gyş bardaňda bu obada ýalky howanyň hem ýaz iýmişleriniň ýeti gelýär. Hawa, bu oba bahar diýsen bahar ekeni. Oň maňa beren hödüri heniden men ýadyndan çykan. Mehnet sınarlaryň, äpet howa gaçlaryň, asmany utlaşan kümüş ýaprakly derekleriň arasyndan her çeşmek ýar. Her çeşmeler egrim murum ýapsa gadardan dındırlaşmak ýa. Güýdaýlary, bu oba gelseňiz, dilkaw giň garymlardaky gömgök agaçlaryň ýapraklaryny, şahalaryny görke getirýän tylla sary portakallary, limonlary, alyaňak almalary, narlary, dürli üzümleri görüp Kawkaza seyir edýän käm diýersiňiz. Baharda bolsa, howa sehelse bulutlaşaýsa, dikçäniň depetinde duşmana seyirlanyň gylyç şýarly gurdap, ýyldyrym çakýar. Gök gördäp, saguýa. Şu halatda ýalam oşorda bolup, günüm çykyp, gadim ertekidäki suw perisiýaly ýüzüňe gülüp dur. Muňa bahar owasynyň garlary keyik buzlanyp at berýärler. Şeýle hoştap günleriň birini. Goňşymyz anamra säät durdy, şelimini burulsadyp geldi, pähemli gara iş filmaňy öýdündi. Goňşy, kolhoz prawleniýasynyň kamysmol guramasynyň karary boýunça men Sultan Deştiň düzüne ot ýatyrmak etmeli. Diňe menden başga da bir topar kamysmol gidýär. Olaň brigadir edip meni berlediler. O ýylky ýaly artykmas ot ýatyryp bilsek, gymmat baga syýra gönderjekler. Ýöne göre gitsemem hiç ýynjylyp biljek dälip Anamrat uludan demin alyp gaýtdy. Men oň pikirini anyklaşdyrjak bolup, degişme bilen oňa bir näçe soraw berdim. Hem şuň ýynjylyp biljek däl. Zahil zanyň bar, nämen gaýga diýersiň? Ot ýatyrmaga gitdiýän bolsa böke giderler. Aňarsyna göz ýetmeýän gök ýaýlany göreniň her dary degmeýärmi? Hasana şenni ejen saçagyna terede oturjak. Ýa-da ýadulyň ýanyny aýrylmak saň ýokuş degýärmi? Anamrat ornaşykly oturup, täze takýatyny maňlyny tüýşürdi. Oğudan goyun gözlerini qırpıllatman, maňa içkin seredip, ýylgyrjak ýaletdi-de, syrny ýaşgar etdi. Ezem gülün, gep ýal güllüli. Oň ayaga gyr. Ondan men nädip ýynjalaýyn? O ýal gülün ayaga gyr. Tagylyp bolsa anamra adam ikinji saganyň atasy boljak diýip, men aýalymda gon söýletede goşuldy. Bu hoş söz menem sala begendirmedi. Ören gowy. Toy üstüne toy üstors. Ýa-da sen gyz bolaýsa toy etjek dämi diýip men oýunyga salyp onuň soradym. Anamrat ören göwünsiz jogap berdi. Wah maňa gyz bilen ogluň tapawdy ýokly. Onu näme diýip inkete gidýäň? Goňşy inkete gitmedi ýalyl. Öňkü şagamyz bolanlarda aýalym gabaryň gyrasyndan gaýtdy. Bir ýerde günä menne. Ejemiň göwüni degmejek bolup, ýaduly hem şagany hyrtan kemperin annam. Dadymyza doktor ýetişmedik bolsa, ýaduly elmeden gidýärdi. Şagajygyma da doktora ýetmän hyrtan kemperdi rarly sırlap jan berdi. Bu datlary ýol berenim üçin kamysmol ýygynyny menem bir şarpyk datdym göre häzirim gulagym şaňlap dur. Oňra aýpdyrlar. Akylly ulan şarpyk adamda şek boýmaz diýip kamysmollaryň anamrady beren şu temmesini menem gutladym. Dogry diýen goňşy. Menem şu şarpyk köp zatlary öwrenmäge çagyrdy. Men traktor sultamym kitap okumak söýýän Şeýhowyň Gogoluň türkmen diline geçen eserlerini ýöget edip, sahypa agdaryp sintiýap çykdym. Emma şolardy-da. Hyrtan kemperli öýrejem ýaly. Köňeçil düşünmede adam men görmedim. Näme de bolsa, ejemiň dabyrdy burundan çekinmän, ýazgulun güdüne tähelse salyp görsem, onu maşynyga mindirip, hökman çaga dogurlayan öýe alyp gitgin. Bu hakda başlyga da aýdypdym. Goňştaňa da gaýtalap aýdýan, hökman şöýrek gitgin. Bolmasa men hiç ýynjalyp bilmän. Tagaman oğul ýa gyz bolaýsa, toýuňy menden alyp,
Anamrat maňa iň ýakyn howsary hökümine bir tapşyryp ot ýatyrmak etdi. Aradan 7-8 gün geçti. Men ynjylyp bilmedim. Her gün ýazgyldan bir ýa iki kere kabar tutýan. O maňa ören gowy diýip jogap berýär. Gizeler işläp ýa-da oka oturkamdy. Özüm barmatymda aýalmy bererdim. Onam ýazgyl men ören oňotduryn diýip arkaýa edip goýbererdi. Muňa bir emmat bar eken. Bir kezi her gün otursa ýazgyla taýak gakyp, hem oň sadyklarynyň peýdalar maňa da bildirmän. Sen garnyň gabaryp araňa dönni. Emma perdende ýüzümiz düşmeýär. Gitdi juma akşamy 7 ýoluň üstünde ýüderlik bilen şaha tütedip oňa özüň gala. Öňe teňe diýişläp eýlek-beýlek bökdi. Kakyn silkinden diýinip tükünükdi ýüngürdäp ýazgyla azar ýaman beripdir. Emma ýazgyl oň şen birjigim darykmandyr. Ne etjek diýen ne etjek derliň. Başga bir günem bir kezi Hartan kempiriň ýanyna gidip "Aýy Hartan, biziň gelinimizden aý güni bir ýem doldy. Oňa näde uçallyka? Ola henizem garnyny teler ýal edip ýör. Muň sebäbi näme kädiýen?" Hartan kempir ýöden lukmany rahatlap. "Oň ýekece gara jüjeden başga da ýekece ak jüje bilen 4-5 kerwen kötü usugy bar. Jüjen garasy bilen agy tapdyrmada sary bolly alamy uly bolly diýan ýok. Elbetde gara bersen garalygyň gider. Ak adam alynda ýaşy. Onu maňa ak göňüňiz öle getirip beriň diýen. Bir kezi oň ýaglaýdanlaryny ikellep razy bolupdyr. Sen gelinen gyýka gök geyipdir. Agdy biýme zakady düýetini ýipdir. Onu gök eşige salyp gök düýäň astynyň geçirmek gerek diýip Hartan tebip ýöldüriniň düýetini berip goýberipdir. Bir kezi de ýazgyl o düýäň aşagyny geçirjek bolup ak gyňazyny gargalyp şeýle hoş sözler bilen baý pelatan urupdyr. "Korkma gelinim, korkma. Bizene gör tüýsür, güýs babaň nazar salanmalydyr. Gör guýruklarym, leýliň sosial teselerim dur" diýip bir kezi. Oňuna ot döküp ýödüne imrenirjek bolup şaga hügdüleýän ýary nazymly şeýle hiňlenipdir. "Hörele diýäm, hörele. Hörelemesen botla. Şalyň derde şärele. Otlan ýeriňe ýatla." Näsidi? Onu ödüne emiriktirip bilmendir. Sagzak gäledip aşagynyň geçmek sorunny oto odup duran diýe on dep goýberipdir. Bir kezaň özi bir ýere böýri bir ýere düşüpdir. Ýazgylyny gujoklap ýerden galdyrandan "Wah wah ey. Tas gapyr galam öwredypdi. Mal eýetine çekmese şumluk" diýipdir. Biýemedil Hartanyň özi ýaly gara söýmez eken. "Saňa ot diýip berenim dert bolsun" diýip bir kezi janyny syzyryp käýnipdir. Şondan soň ýazgyly düýäň aşagynyň geçdiğime beýle dursun. Bir kezäniň özüm diýe görse aýratynam, şo höreli düýäni görse gara görnüm beýlesinden geçipdir. Ýöne gör ýazgylyň şagaty boljak üstüne kabul gelinim. Sen azajyk sabr etmen, goňşymyza aýdyp dowtara habar etdireýin diýip ýazgyly gäp bastyryp Hartan tebibi ýene de öýüne çagyrypdyr. Ýernawan men aýarym görüp wagtyna maňa habar beräýdi. Men dowtor çagyrmaga da howlup, maşyny minip bardym da öwran tarkylladyp, Anamratlyň dergözüne kaktym. Gapyny açan adam bolmady. Gitdi göwnüme bir bükgülli. Derrew hayatdan zıbırdap aşyrlymdy, dergözüni açyp, soň kursäp öýe girdim. Men aýdym türe aýalymym girdi. Gördüm bir kejeden başga da 2 tane kempir otyr. Olaň biri burunluk, agdyny ýeke diýişi ýok, kelle saňgylyk, bir alyhanat kempir eken. Megerem şu Hartan kempir bolsa gerek diýip şak etdim. Men şakym dogry bolup çykdy. Göwnüm bolmasa, oň elem suwda gamyş kimin titrep duran ýaly. O dil ýaly süýnmejik garaja daşa tüýkürip, ýygylyja päkisini çalyp oturun eken. Megerem şoň bilen göwek kesýän bolsa gerek. Beýle kempir bolsa, bir keze bilen biri zaýyň bir burçuny şäge döküp tekirli. Olar biri gören madyna ogurlukda tutulan ýaly näderin ben ele guraberdi. Has beterem ýazgyl ýüzüni tutup, buruljurap, men aýalyma ýapyşyp ýerinden turdudy. "Haýl etmäde meni şaga dogurlayan öýekidin" diýdi. "Onna köýüriň ýok, otur" diýdim, "otur" diýip bir kez ýazgyly henkirdi. Oň bilen razy bolman. "Gelin biziň kim ýa siziňki" diýip biziň üstümizde şöwjep başlady.
Biz oňa dogtoryň peýdasyny, tebibiň ziýanyny gyssa garada şunça düşündirecek boldukdy, bir kece düşünmedik boldy. Biz bile kejeleşen bolup çağa dogurlayan öýde gitmedi. Aýy heley, erim ýanymda diýip çaýtyrlan bolma. Gelinime ýa-da çağatyna bir zat bolaýsa, ganlarym äriň kiňe bolarsyňyz diýip, bir kece men aýalym bilen ýaka tutuşup, tasdan tarmanaklaşypdy. Hırtan kemper bolsa, Mekke jogunlukdan çykan okly kirpi ýaly ýapyrlyp, "Meni aklyk bile halatdan keseniňiz üçin Hudaýym siziň el aýagyňyz şel bolsun. Garagyz gapylsyn. Ömür waky çağa ýüzüňiz düşmesin. Garaşýan çağaňyz ters gelip, ejesem ignipler ölsün." diýip bire de bir kejelere gargap gitdi. Emma bir kez on gargysyny eşitdi, eşitmedik boldy. Şeýdip gün ýaşyp iňir gararyny ýadguly çağa dogurlayan öýe sagaman gowşurdy. Göbegeneler onu aksam yerleşdirýän şaýlar. Men daşarda şilim çekip elektrik sıralar bilen göz gıpışýan ömürdaý ýyldyzyna höwes bilet edýärdim. Ol ýaşyp barýandan ýyldy ýaly balk edip kemden öýden aşap goýberýärdi. Onuň gün batar demir gadygynaky ýylan kögü diýen beýik dağı boldy, ýuwaş-ýuwaşdan garanky gaplýardy. Dikşe bilen küläniň aralygyna, çöpüniň ýakan odu şam salym görünýärdi. Terçeşmen göz başyndaky böwürtlenlikde gıýgyrşýan şagallan dedi, edil ýanymda ýalaşdyrýardy. Emma men pikirimiň köpüde bu zatlar hakynda bolman, ýadgulyň saglygy bar edi. Birden meni aýalym çağırdy. Geldim. Ak gözü etli aýal ýadgulyň geýimlerini getirip men aýalyma berdi-de. "Şunçy getirmedik bolsaňyz, geliniňiz helak boljak eken. Indi arkaýyn boluň" diýip sözüň soňlamaka. Sar saçly ýaş aýal ýorgulap geldi-de. "Boşluk, geliniňiziň gyýdy boldy" diýdi. Ony ýanşa Maria Mikhailovna diýen bir gartaşan aýalym ýylgyryp geldi. "Boşluk, geliniňiziň ýene bir gyýdy bilen bir ogly boldy" diýdi. Diýmek üçümde diýip men aýalym ony garda gujaklady. Bolsa da Maria Mikhailovna diýişgän aýal eken. "Hawa, üçüden surat ki men bir ýyzyjyklar. Biraz garaşsaňyz belki ýene biri bolar" diýip o bizi gülüşdirip alaýad etdi. Eğer aýal kimiz öýümizde nähil baralma duýman galdyk. Bir kez boldy ýene-ýden bir de hüňürde oturny eken. Biz onu begenirjek görüp ikimiz iki ýerden bir keze boşluk üçe magtygyň boldy. Gaý getme geliniň ýagdaýymy ören gowy diýdik. Emma bir keze göwnümiz üçin bir ýyl gıraýmady. Gaýtam o gapynyň agdyna girme bolup beýdip meni köşeşdirip bilmersiňiz. Begenjiňiz içiňizde sygman böwrüňiz böküp durun bolsa, "Anamradyň özüne habar beriň" diýip biziň güdümüz aldy. Biz o gepimizi düşündirip bilmän oň bilen kejeleşip durman ahyry özi köşeşirdi diýip öýümüze baka gaýtdyk. Emma onu da hiç injelmadyk. Daňa bolay biri dergüdämiz kakýa turup baryp, "Kimsiň?" diýip meni işigimi açyp gapydan boýnumy tutup oňa tarap ören çatlygy ýygyrdym. Bir keze bir habar mehirli her sözüni gülük açıklaýdy. "Wah balam, men markam kim bolar öýdýäsiň? Asgapyna şöý köleme. Garryň gaharyna gaýbolmaz. Asgapyna aç" diýdi. Men ylgap baryp dergüden gapyny açdym. Bir keze her eline bir jam baryp howla girdi. "Ýör oglum ýör. Menem häziriň özüni alyp git" diýdi. Menem gitşek ýerini anyk bilmämden soň bir keze nire diýip onuň soradym. Men sorum oňa yaramady. Hamala ol özüni ağırlanan adam hataplap, öýkelejek ýalyp şeýlekäýinni. "Gara ol nire diýip bilmedik şirän bolýan göli, olaň üçemligi birçinmi?" "Şun bir kezesin. Üçem agtyň boldy, boşluk. Bir ogul, iki de gyýy." Bir keze haşlap maňa goly geldi. Men gyssap başlady. "Şun bolsa ýür gideli. Näme edip dursun? O ýeýdejikleri men göresim gelmän nurmy näme?" Men o ýalbarmaly boldum bir keze. "Mahal gitmäli, örenýär. Barsagam gün uýansa garaşmaly bolarys." Dogurdan bir kezenin gelin wagty ýerdi. Hemmeler sarsman parahat ýatyrdy. Bir keze. Giň ikimiz ýatmanlar. Mene halis uky bir barýa diýip men parlap gernim. Bir keze de "Eýüey, menem halis ýadapdyr" diýip parlap goýberdi. "Görýäň bir keze. Seňem ukyň elýär eken. Janym gelse men nädeýin? Şu mahal gitmesek bularam buýaly boljak. Çağalan aýaly ergin ýagy içirmeseň ýa-da uýmak bermeseň, o köp mahallap aýňalyp bilmez"
diýip ýazgul üçin ergin ýa hem guýmak pişirip getirenini aýtdy. Men oňa hörek köşedip ýazgul üçin dogtoryň getirdiğin zatlaryny aýtdym. Dogtorym diýer otururda. Mene ýöz bilenden galjak däl diýip beýkece kidijik ýoğda bilen öýüne tarap ýaparlyp gitdi. Beýkece öýüne gelen soňam arkaýyn ýatyp bilmändir. Uklap birden gapyl gala aýmaýanyp radiony gepler ýalyp goýupdyr. Yatan ýerden ogly gelini agtyjyklar barda pikirlenip birdenem amazganyp uka gidip gorkul düşürgäpdir. Hartan tebip töwreden çykan saçlak diýwana ýaly şal saçlaryny darak diýişkimin hüzürdip penjerelerini görüp "Aýu heley, öýüňe erkedip bilmeýän halyňa nämişin meni çagyryp aldyň? Han sen lewdiň? Hani men aklygym tap derrew. Bolmada saçlaryňy ýeke-ýekeden ýörüp tarada okarnyp ertekidäki 40 hemjek aýýaly beýkejeň üstüne howala bolun. Beýkejede "Aýu kemper, agadyň apgyrdygydan köwüşi alet bermedi, diýjek sözüň bilen diýmejek sözüň saýgyrypdy. Arwah ýene ýaly ilki zagtymyň ganyna garanan sensiň. Şunu görýärmi? Hirsini bir gözüňe bazarda basagadan siz sönüklep ýörün kördü gödönürün." diýip köz kümýän gadaryn ýetişgir alyp hartan kempere teýbe topurupdyr. Oň bu düýşi edilişýärdi garsyn. Ýa-da inni kwapdy, beýkejeň hut öz dilinden jykmajyk geçdirdiňiz. Ýogsa magysanyp çöllek ot ýatyryp ýören Annamrady kömege de çagyrdyr. Annamrat nädip kömege gelsin? Ol giň tekrarlykdaky ak çadyrlaryň birine sarsman tüýüzü okuda ýatyrdy. Ol düýün ýerle turup çadyryň golaýyna depe çykyp silim çekdi. Haridar gödüle udoklar teretdi. Başlajak buğday ýaly ýyşyllaşyp oturan gartaşlar onuň dört tarapyny gaplap, tähiriň bymyk şemalyny tolkun atyp göýe diýerdiň, aňarsyna göz ýetmeýän göýük deňiz ýaly ýazylyp ýatyrdy. Gadal gulalaklaryň bol biten ýerine Annamrady edil haly ýazylan ýalyp görünýärdi. Onuň beýlesinäki çala görünýän, agyp dönüp sonurlayan goýun türüsi, Annamrady deňizdäki ýüzüşip ýören gotonlary hem gulary ýatladyýardy. Beýle türü bir meýdanyna bir ýadyky däldi. Yüzläp ýaýraşyp ýördi. Annamrat bu gözel görnüşi görüp hiňlenmän durup bilmedi. Annamrat bu ajaýyp meýdany nebsi urup gülen seredip doýur ýa-da doýup bilmedi. Sagyna da seretdi, soňuna da seretdi. Seretdikçe onda şäksiz ýöweskem söýgüdürýärdi. Heni-de otun ýüzü gaýdar ýarlar. O näçe diýdiň bar? Düýün kemiz ýar haýdap ýene bir ay ot ýatyraýsa, kalhozyň problemiyetine kamsol uramamyza beren wadamyzy artyk bilen ýerine ýetiräýek gerek. Petinden 3 ýylyň gyşyny ýetirýär ot toplar. Ondan mallamy sowukdy, ýöňü ýürkýär helak bolaýmasa gerek. Her ýyl beýle otluk bolup durasy ýok. Barka allyň diýip Annamrat içini gepledip ýazyryp ýatan ýaşyl mahmal ýal tekiz meýdana ýene bir gerek göz gezdirdi. Üstü çadyrly gaz 67 kızımly maşynyň otlaryň arasynda käte ýetip käte görünüp barşy onuň gözüne kaklaşdy. Emma oňa bu görnüş ýaramady. Bırakmak awjy keyik kogulady ýa-da tilki. Tutup lomoýjy jerime talaýsaňa ol aw etmese mahaly beýtmezdim. Başgary da pent bolardy diýip Annamrat ýanky maşynyň içinden käýindi. Ol käýindi. Maşyn barha udoklaşyp deňde gark goran ýelkenini gaýga döndü. Alasmannagy toýunup tutup gün batardan gün dogary uçup barýan durnularyň durruk diýen sesleri Annamradyň alaslary gönügün nazaryny özüne dartyp aldy. Bir ýerde durnanyň diýen ajaýyp aýdym bir ýetýär onuň ýadyna düşdi. Gejeti bilen ýadyly durnalaryň salam gowşurmajagyny bilip dursa-da ol aýdymy öz süýtgedip şeýleňden. Asmannaky toýunuk durnalar. Barsaň ejem jana salam diýgeýsen, ýaryn ýada salyp her bir säherler, ýad güle iyi berdi kelam diýgeýsen, edil şomagalam ýad gülüň beýkejanyň, hartan kemperiň turaty Annamradyň gözüniň önüne peýda boldy. Hartan kemper kellerden saňyrladyp, näkes ellerini titredip, gara peýak bilen çagan göýgöň kesýännek, çagady şirkin sırlaýannek boldy. Annamrady ýad gülüm gana bulaşyp helak bolup ýatan ýaly duýurly. Beýkeje hem ýağ edip guýmak pişirmek üçin alyňa tap ýörün ýal görünýär. Aýratynam ýazul ýatan ýerinden gözüniň gyýtagyna aýlap naýyn jar hally. Aý oglun, men hem göwüňe degmejek görüp ilki ejeňe hä diýdim.
Gezeňem maňa däli şo kempire hä diýip men gülýäjek sagamy ajaryň tallanşygyny taşlady. Ýene meni şu iki kempiriň elini taşlap görni ýerlere gitdim. Sen gideriň bäri men her günüm uzap agyr howply bir ýyly dönni. Sen diýdaryňa zar boldum. Goňşuňdan maňa bulut ýakyn. Dat ben günüme diýip anamrada iň soňky sözlerini aýdýan ýar görünni. Bu zatlar sany sekundyň içinde bolup geçdi. Anamra sıkkıntı ýagdaýyň aslynda garany ýalgaçlap iki günden demini alanyna. Hey anamrat, bu ne pikir derýasyna gark boldum. Ýa-da bir kez ören ýadyl ýadyňa düşýärmi diýip. Kelte öýli aman ýen garaýagy diýip çadyrdan boýnuny tutup oňa ýygyrdy. Anamrat oň ýetine eşdenine bir hil tiskinip gitdi. Häzir barýan diýip ılgap tepeden düşdi. Barıp çay içdi, çörek ýedi. Depeň üstüne eden oý pikirlerini ýollaşyna aýdyp berip ora gülüşdirdi. Soň şirimni otlap çekdi. Oturunan iş bitmedi. Hırtanı da iş bitmedi. Turun adamlar. Polat atlaňyň diýip Anamrat ýollaşlaryny ýene de gülüşdirip ýerinden turdy. Yerli ýerden her türlü traktoryny minip aňartyna göz ýetmeýän otluk meýdanyň bir ýan çetine girdiler. Traktorlaryň gürülýünden ýaňa sehýün arşar ýaly. Sene kasilka hem grabil tirkelen traktorlaryň aýdyna gök gyrtyşlar düýürlenip benne basyljak gamyşlar kimin düýrüm bolup galýadylar. Anamrat da bunem şeýle hyzy bilen ot ýatyryp gün ýaşyp garangy düşenden soň çadyrlaryna gaýdyp geldiler. Gülüşüp çay içdiler, nahr ýediler, çilim çekdiler. Traktorlar hem ot ýatyryşlary akdy gurrun etdiler. Radio priýomny aýtdyryp aýdym saadlary, soň kabarlary dinläp keýpden çykan soňra ýatdylar. Anamrat temizlik ýaly beýleklerden ýyr turup priýomny açdy. Bu wagt radioda soň kabar berilýärdi. Öten akşam Bahar owasynyň Lenin adyna kalgodynyň sileni traktorçy Anamrat sägat durdy soň ýaly. Ýazgulun üçem sagaty boldy. Olaň bir ogul, iki de gyýy. Çağalaryň hem eletiniň saglygy ören gowy. Wraçlar olary gözden talmaýarlar diýip, radio hemme öýleri, jaýlary şöyle ýanglandyryp, çağalaň agranyny sen habar berdi. Bu goş habar eşitenler hut öz çağalary bolan ýal begenişdiler. Anamrat olu uçajak boldy. Ýollaşlar da onu gutlap, ellerini götür edip çağa ýal böktürdiler. Bir gecede bu habar eşiten madyna begenjinden akça gyňazyny yelken ýaly ýykşydyp, derwöden zymdyrlyp çykdy. Men ähladymdan öň turdum mukaditem. Menenem ýyr turun köpekeni. Olan kimse kalhodyň göw önümlerini maşyny ýükläp şähere gitmäge alňysy. Kimsem kalhodyň ekrançylyk meýdanyna baka haýdap barýar. Kimse boldy, iýe gidip barýaka bir jany utluya. Aýratynam gartaşan aýarlar, aýu bike, aýtyklan ýaşy diýen bolsun, döwletli bolsun, enesine atasyna dostuna ýaryna, ýyllygyny yaramly bolsun. Senki alagytyga biziň hem ýüzümüz düşdünip, bir jany bire gelýäka gutlap salamlaşýardylar. Şo mahallar men süýdrenkli Volgamy süpürüşdirip, ýaglaşdyryp, bazardan ýazgyla sowgat getirmäge taýýarlyk görýärdim. Bir gecede ýollak sataşan gelinlerle hoşlaşyp men ýanyma geldi. "Jan oglum, men eşitdim. Herne Anamrat sanym eşitenlerde. Gudama adamy berip ýürüýte buğuşlat çöktüm, o da bolmady. Behwit dola. Begenjiň oturun ýerinden hem radioňy süýren elime zar etmek boljak eken. Han ýok gider oglum. Bir gijäm bir ýyla döňni diýip bir gece men gyslap başlady. Men bir gece ýany hem maşynamy mindirip ýola düşdüm. Volga asfaltlanan ýollun, goýa diýersiň beýikden pete akýan suwýaly şaglap barýardy. Bir gece tetini çykyrman, men gapdarynda oturdy. Men Volgany ýoşadyp, bir gece hani gurrun bersene diýip, ondan oturmagy goýmadym. Ol ýygyrtly arryk güdüni ýagtyldyp, ýytyýardy güllüdi. "Janym, men saňa näme hakda gurrun bereýin?" diýdi. "Näme hakynda pikir eden odan şonu gurrun bereýin?" Bir gece eden pikirini meni gidläp bilmedi. Ol gülümsirep maňa goly hüýüşdi, düşünne hyrtyn kempirlin harçaglaşyp, helak bolşuny gurrun edip, oň ýydanam agtajaklaryna tapdy. Ha şuňdandan sen ýanyňa gelip gidem soň, ýatmajak bolup şunça çalışdym da birden ukagy diýipdir. Şo mahalym agtajaklarym kepdir bolup men üstüme gonurlar. Hyrtyn kempirim gyrgy bolup olary topuldy. Menim nähildir birden laçyn bolup gyrga topuldum. Ol aljak boldy, men allyrmajak boldum. Şeýdip maskar bolup ýatyrkan birden radio gepledi görün, hop suwdan çykan ýalydan ýerimden gallym diýip,
bir kezi öz göründüýüşini öz gülüp ediledini. Menem onuň gülükine goşulman durmadım. Şeýle de bolsa bu gurrundan başga gurruna geçiläýdi, kim görmedim. Şoň şeýle meniň gülükini kedip bir kezi göründüýüşiňe döwler tekler ýaly ören gadakly eken gülün. Hani altyjaklaň adyna näme dakşak? Şonu aýdyp bersene diýdim. Bir kezi men bu soraguma da gülüp jogap berdi. Gyýzaglarymyň atlara ýüregimde taptaýaja durly. Meselem näme? Ol zotynyň ady miýige bolar. Kiçiginiň kem hazır. Ören o. Ol zagadyň adyna näme dakşak? Bir kezi men bu soraguma badabat jogap berip bilmedi. Ol näme dakşak kak diýen soragy ol garaýş bilen maňa ýylyryp etdi. Maňa galta atasynyň adyny nakaýjak göri. Annam rahatçanlyň ýaly guljan razy bolanok diýdi. Men ondan biletigiljilik gören näme düşünip soradym. Bir kezi sırny menden ýaşyrmady. Ýaly guljan aşagama galyn at dakmaryn diýe. Men bolsa şondan gowy adam, şoňkudan gowy at ýassam tursam hiç ýadyma düşmeýär. Sebäbi o benne daýaw hem ussa adamdy. Postlaşyp ýatan demirler onu görünne edil Davud peýgamber görün ýaly. Menden kätmen ýasa. Menden empil, menden bolsa kepgir keser orok darak ýasa diýip dillenip durun ýaly. O benne haýsy bir demirin gyýkynnasyny ýerine alsady, o gopul bolup saýrap durundur. Hey o benne de hünär bady göli. Onu dille aýdyp bolur ýaly däl. Diýip bir kezi Anamradyň kaka säýät durda ganyň ölümün awşy duguny, demire jan berýän usta duguny mahabatlandyryp gurrun berdi. O benne ýaly we adam men henide bugün seni göremok. Sözi saz ýaly, özü ýaz ýaly adamdy. Gelinne bolsa gülküsi hataryň o çetinden ýanglanardy. Şu sebäpli men pakira usta säýät durdy diýmen, säýät gülkü diýerdiler. Ulu görünün ýana o pahir diýsen we adamdy diýip bir kezi säýät durda ganyň hüýýetlerini tariplap başlady. Men saklanyp bilmän, hey ajaty bolmadyň ömür süýjü bolarmy diýdim. Bir kezi men bu soragymy haşlap ören gaýgyly jogap gaýtardy. Wah janym, we benden süýjüsi ballanam, asarlanam süýjüdi. Ajaty kekire bile burça beýlere dursun, zakkunyny mazydy. Gahar gelen wagtlar görün, edil gapana düşen yaraly ýol bar kimen golaýynyň eltmezdi. Pahir bir gedek tilki tutup gelenne, "Heley, şaýtaýyn möhöw" diýip maňa gaharlyk ýygyrdy. Menem boýnumy gasaryp, "Mergen bir küle tilki getirdim" diýip, "Demin bile degirmen ýöretsek bolýasyňla" diýdim. Uzun gün aňyň gözünde leglek gal filpep gelen görgülen bolmaz boldy. Men kezime gaýdarça sen kim bolupsyň diýip, serdesle uruýup, men agzymy bulamak şalaýmaly etdi görün. Maňa şondan soň oň bile gödük degişmezligem onu fiilemaga pent boldy. Soň men o pakir heh diýenne mektip durardym diýip bir kezi öýdüň säýät durdagadan taýa gişini maňa gülmän gurrun edip bilmedi. Şeýle de bolsa o pakiriň ady maňa hemme zatdan edýär. Emma oň adyny dakmaga gelinim hiç razy bolmaýar. Annam rahatçanam at taksaňa täze at takyn. Özem gyýyska at bolsun diýip bir kezi soň sözlerini ýaly hem Anamratdan gatyrganyp aýtdy. Men onuň şähtin aşşak bolup uludan güllümde bir kezi sen zady gaýgetme. Anamradyň geregi gyýyskazyk täze at bolsa, oğul atyjyň adyny azat da gaýyrsyp, men Volgany bazaryň golyna durdum. Bazar henüz gylmany. Men barşyma nar almakçy boldum. Bir kezi men elimden tutdy. Nar gar diýilipdir. Hey munam syrkow berip bormy diýip maňa garşyk gürküzdi. Garda maňa aldyrmyjak bolup näçe dyrjaşdy, men geregimi alyp bir kez öle ýydyma gaýtdym. Ýazgul üçin getiren sowgatlarymdy. Mari Mikhailovna goşuramyzda bolsa. Ol ham ala diýerdim, hut öýüne getirilen sowgat ýaly bizden hoşal bolup, "Hoşsar diýen şular ýaly bolaýsa. Näme bar? Derman nerden daşary, näme hoşun ruhunam götürmek gerek" diýip birin getiren atlanmady. Ýazgula bermäge alyp gitdi. Birem tamam daş ýüzüren aýranyp ýazgulun ýatan jaýynyň penjeresine bardyk. Bir kezi egilip aýnadan seretdi. Oň gözüne ak matawly örtülgi tegeli stoluň üstünde durun, o odan güllanyna bir deste şemen keçerenip görünýär.
şemenin beýletindäki aşağı mezmeli suwly grafiyanyň töweregindäki böwrüne gyzylja, garaja, mawuja, göýekçe nagyş basylan 4 sany bulgur şemenler bilen bäsleşip bir kezem gözüni örenip görünýär. Bir keze zaýyň içinde näçe göz gezdirdi, ýazgul tanap bilmedi. Sebäp kravatlaryň dördüsen bir meňdeşdi. Olaň üstündäki yatanlaryň ýapynjalarym bir-birinden hiç tapawutlanmaýardy. Biz aýny ähli arasy edil cennet ýaly. Bir ýerde şagaty bile aýallary ýylyň aýatyny saklaýarlar. Wah wah ýöňkirek şagaty bolunny. Ýazgul zany erbet seredipdir. Diýmeýin nisen oňa hartan kemper sebäp boldy diýip uludan demin alyp kravatdakylar ýaňadan tiresedi. Ýazgul tanap bilmän gyýgyrmaly boldy. Aýo ýazgul zana. Ýöten akşamdan bäri sesiňe zar boldum. Ýagdaýyň nähili? Hany gudujuklum diýip bir keze begenjiniň ýaňa bokurdagyň dolduryp hamsyp gepledi. Baý bolsady garra adamyň ýüregi ýukurja eken. Begense de gözüniň ýaşyny saklap bilmän boýurgun dur gynansadı. Ýazgul oň sesini eşitenden ak prastina dolunjurap tirsegine daýanyp öýdüniň hem şagalaryň ýagdaýyny oňutdygyny aýtdy. Wagt bolan aýaly mübarek gözüňe gurban bolýyn ýazgulsan ýata göri. Birden gaýry diläýme diýip bir keze ak gyňazynyň gözü bilen könülşen gözlerinden akýan ýaşlaryny tüpürşdirdi. Şo mahalam Mariýa Mihailowna biziň beren sowgatlarymyzy ýazgul getirip berdi. Ýazgul, ine saňa bazaryň ähli ýügüsini getirdiler. İşden alsa iyi, ki sagalarsyň. Birazam şeýle diýär diýip, ol oňa güwünlik berip gitdi. Adyňa döneýin ýazgulsan. Saňa birazam iyi diýsen göli, sen maňa gulak goý. Güjürdedip hal uýan ýaly o zatlary hergi diýici bolaýmagyn. Nar alma, erik, pomidor, hyýar, üzüm ýesen janyňa dert dolar. Ýesen guýmak ýegin, o mert dolar diýip bir keze getiren guýmagyny bar zatdan ýokary tutup ýazguly ýut berip sonra gelip başlady. Ýazgulsan, sen sagalaňy öz gözüň bilen ýeke-ýeke syndadyňmy? Nähili? 300 meýjik diýäm, ýüreýän gowy. Ogul jagadan kime meňdeş? Anam ratsanamy. Ýa-da oň atasynymy? Atasyny men görmändim diýäm. Huy içime sen ýakdyň. O pakir kimi meňdeş diýsene. Ol ata kişilerdäki çöýrli bokurun kakasy. Gerek gülüň ýary berdi kätmeni bilýämiň. Bilýän bolsaň gaýnataň bilen berdi kätmen bir alman iki börün ýarla. Ýöne göli pakiriň gulagy görünýär ýaňa. Anam ratsanyň kakasy üren gaharjaňdy. Gahar geldi besler. Taýagyny dalawladyp uğransoň lonkullaby moňa ýaranyp bolmazdy. Emma ýöz gowy adamdy. Oň adyny ýerde goýup bolarmy ka diýip bir keze sonra üstüne sonra görüp ýazgul ýatma goýmady. Gyýzagadlan kime meňdeş? Saňamy? İkizigem sar ýagyjy bolsa daýdalany meňdäpdir. Gara ýagyjy bolsa da bizi gulpajyklarym gözlerim şar garajamy diýip ýene köp zatlar sorajakdy. Herne Mariýa Mihailowna gelip uzak sözleşme oňluk etmedi. Bir iki de garşylyk görkezmedi. Biz öýe gaýdyp o ýere her gün bir gelýän wagtymyz geldi. Ýazgulem gün-günden ýaşylaşyp aýak üstüne galdy. Şagajyklaryny ýeke-ýekeden göterip bile görkezdi. Bir penjereden olara gon sület etdik. Adyňa döneýin, ýazgulsan. Şo da per düýemeni depmän sen nepäýän bolsa, gör bir nähil betbatlyň üstünden barja ekenik. Hudaýym men guraýyn. Garewi berim ýykar, anan jaňy arym diýip, öňde bir içi ýanyny görgüli ören doguraýdypdyr diýip beýkezi. Öýdeden gödök arymyna puşman edip gurruna başlandy. Mariýa Mihailowna gelip bizle salamlaşdy. Size biraz şagyr ýa-diýdi. Biz Mariýa Mihailowna tirkeşip Urazyn kabinetine girdik. Ak gülü gara taşly, ak geyimli. Dolmuş aýal güler ýüzüle bizi garşylap, içkin salamlaşdy. Soň bizi üstü ak matawly örtülgü diýwanyna oturtdy. Ýazgulyň berhirleri bilen bizi tanıştyrdy. Çağajyklaryň bir-birini meňdeşýärdigini aýdyp, bizi gülüşdirdi. Men Urazyň ýüzüne bir ýerde görün ýüzümi meňdedip, örençgen seretdim. O meň seredişim derrew aňyp, "Näme siz maňa seretdiňiz?" diýdi. Men sizi tanajak bolýan. "Siziň adyňyz kim?" diýip men onuň soradym. "Siz meni nerden tanap bilersiňiz? Men adym Gülzina" diýdi. Men oň ýüzüne seredip ýylgyrdym. O da ýylgyryp, "He, tanadyňyzmy?" diýdi. "Hawa tanadym" diýip men oňa
tanışym beýan edip bermeli boldum. 35 ýyl munun bolur. Çınarly diýen obada men daimler ýaşaýardy. Güýz günleriň birinde şol oba gelmäge baramdy. Daimlan goşudy Jepa agalaryň öýünde bir geň waka boldy. Jepa aga gyrşu sar hakkally, orta boýly mili çäkmenli bir daşly adamdy. Ödem elekçik hem çarkçydy. Hem işe görseň daşyna siňe güýşürip, çiğ hamdan tasmak edip ele görüp oturundur. Ýa-da çark dikip agyny gatyp oturundur. Saňa ele gedip bereýin, saňa da ömür tuğ geçmedi ýaly çark dikip bereýin. Häzir biziň öýümizde ýoksulluk hökümdir ýa kömek edin diýip käbir adamlardan muzduny öňünden alyp bergidar bolanynam duýmany galardy. Bergilerin wagtyny ödüp bilmän, galmagal gopguny eýe bolardy. Käbir algydarlar uzyp sözüga düşýünem. Ýakymsy sözlerini aýdyp, şaglaryň arasyna Jepa aganyň ýüzüni gyzardyp giderdiler. Meniň baran günümem onuň sapar takkal diýen degenek goňşudy. Jepa aga bilen nazarlaşyp aldy. Ussa, muzduny berde gassa diýipdirler. Bay menem seni gassa bilerine. Han ýa elek wer ýa-da pulumy diýip, sapar takkal Jepa aga zawjynyp ürsen epledi. Şonda da Jepa aga darykmady. Sapar, men gassanyň peýdasy ýok. Ýokdan Hudaý alyp menämi. Sapar takkal kirpikmen gözlerini möýlerdip sakkalyny titredip adymyrdy. Eýsem sen berjek dälle. Bermän ýökersiňem. Nädersiň gözüňe basyp alaýsam. Onuň girejeginiň geň därligini Ana Sultan diýen etlik ýylsyr gargaýşak aýal derrew diýip ara düşdi. Herede oturdum ol aýal sapar takkalyň aýaly eken. Gahar gadap bolar köşeş. Giden bir sarıň pul ekenne. At düýede ahir diýip sapar takkaly öýrenip ýalbardy. Emma oň ýalbarmasam tögülläsem peýda etmän. Gaýtam sapar takkaly meşe öýreni ýaly boldy. Almanmy? Bokurduğunu bir ökümini okulap, bäbenigini basyp, gözüni göwgerdi balaryn. Sapar takkalyň bir minnetli azy sözleri Jepa aganyň janyny degdi. Ýelmi giýseň ýel taparsyň. Selmi giýseň billip, halk ören hak aýdypdyr. Sapar, sen beren puluny ýyp mene bil tapman ýel tapdym diýip, Jepa aga özüniň garyplygyny diýerenni. Namarda zar bolsamam, gary derýä gark bolup bilmedim. Bütün eşitip sapar takkal, kevdesine buğul goýrun ýaly bütün süňgüle titrep, zynjyrdan boşan däle dönni. Ödün gedaý bolup, aşatana daş atarsa sen kim bolupsyň? Diýip gez boýy aklapyp pyşagyny sygryp, Jepa aga topurly. Jepa gaçmaly boldy. Sapar takkal ýalaňa pyşagyny daly uladyp, oň ökçesine düşdi. Aýy ýerler ýete görüň. İki sopan uruşdy, bir gana bulaşdy diýip sapar takkalyň aýaly çarba aýtysy bile gyýgyryp, äriň filmini ýapyşdy. Jepa aga şupurdutdan peýdalanyp özüni yaralatman öýüne kursa vurdy. Aýarlar gapyny ýapdy. Sapar takkal goýurmediler. Äý bergidar Jepa, sen janyňy sanlykda saklap bilseňem, saňa äärmämet diýerin. Aýtmat diýme? Şu gün sen müň janyňdan bir janyň goýmaryn. İçeriye gan saykap, läşiňden gaýyk ýataryn diýip, sapar takkal gap özüne bardydy. İki gözü tapançan alyp çykdy. Aýalyny göründen, "Aýy, ýyllar günler ýete görüň. Ola içeriye gan saykamagy gorhana süýle gelýänler" diýip şirkin gyýgyryp, gapyny daşyny gulplajak boldy. "Aýryl, hele aýryl. Bolmady ine gitdiň" diýip sapar takkal oňa sapançy tutdy göli. Garagaýçak hilejden syz gyýgyryp salam çaşy boldy. Sapar takkal gapy kelime serip öýürdi. "Teret, sen petekäňden otlamasam, mährim ganmady" diýip tüpeňini pöwletdi. Tüpeň güňdeş tedbirinem garyşyp, Jepa aganyň "Eýwa öllüm, armanlyjy öllüm" diýen elken sedeşdirli. Tüpeň ýene tarkyllady. "Wa ýete görüň, bizi gyryp uturdylar" diýip, bir aýal adamyň kömek sorap gyýgyryn naýynjar elken sedi meň diýip taşymy ýürdi. Megerem bu aýal Jepa agan aýaly bolsa gerek. Şeýle ýagdaýda aljyrap durkam, raýona habar etmek birden men kelläme geldi. Emma näde habar etsek? Elimizden ýerinde häzirki ýal telefon ýok dagry. Bolsa da owaş uran kantoryna bolmaly.
O da beýer berdi derli. Alygoňy ýazman gidende hem petinden 2 kilometr ýol geçmeli. Baranda da gepleşme kıllarlardy. Owada rus dilini bilýän ýektuk adam bar. Olaram käbiriniň diline bada gatyrnýarly. Şonda da näýäden artdyryp özüň eriýetme şaga aplaýady. Oň näýäden çekmäge razy bolup barsaň da ýa gabat geljek ýa geljekde. Näme de bolsa men bagtym zor getirdi. Toğuşan kovalayan ýal taýdyrlyp hiç şerde ayak çekmän gap gittim. O günler häzirki ýaly ýazyp ýatan teki şassy ýol ýokdy, çarkanlykdy. Ewtini agdyryp oturan gara öýlerin aragyny zygryp kellesi gadan ýaly äpet itlerle uruşup gitmeli. Men bu zatlaryň hiç birinde gabat gelmän köne hayatlaryň, ýykyk taamlaryň, ýannaklaryň arasy bilen käýerde lonkullap, käýerde ılgap, Kurnowan ortadyna köne taamy baryp sagynman girdim. Owa şurasynyň kantory hem şu taamda ýerleşýär eken. Üstü şaň watan telefon hem aşyk tory ýaly taamyň diwaryna asyly durdy. Edel kapydan giren ýerimde şür sakkally, gödäýnekli, arryk bir adam takýadyny gyşyk giyip gapdary gyrmyzy şäýnekli hat ýalyp oturan eken. Badam owa şurasynyň kätibi hekkim boldy. Men haşlap oňa salam berdimde, bulan wakan boluşy ýaly ören gyýtgyz gaýdyp, zordan demmedirdim. Ol dodugyny mümkinledip, agdyny nakyna tüýkürip geldi. Howlukma çaý içýän şäm diýdi. Wagtça anagam, hep ýagdyda çaý içip bolarmy? Ola gyrlaşyp gutarjak. Näme ýüregiňi eliň alýasyň? Janlaryny ýerine ursarak goý gyrlaşdyrlar. Galanan bile bolar. Ondan men meýe koýan ýaly saňa mugutuna madarda biljek därlip, etdi de ısgynty güldü. Aha janagam. Meni oglan görüp oýnajak bolmasana. Olar ganypşak bollar ahyr diýip, hamsyp aglyjak gaýretdim gül, hey pelaket. Gödägir ýaly nigden geldiň diýip. Hekkim olaň telefon arkaly raýmilisiýa habar edişi keniden men ýadyndan çykany. Täwärişi näşärlik. Gewerit sınarly. Da. Sekretar gewerit. Maňa adyn beren şuk gewerit. Sapar sakkal mıltıkly diwa çalabek astırlay. Da. Bir metişke bilen bir çalabek torpak kuşay. Da. Samsim toprak kuşay. Davay pamagat pazalyfy. Bolsa da naşalik milisiýa düşbär emeken. Hekkim olaň sözlerinden hem bana alyp kömek iýerjegini aýtdy. Bir garaşdyk. Kömek gelir ýerde gelmedi. O mahallar bu wagtky zymdyrlaşyp ýören ýeňil maşynalar ýokdy. Haýhaýry uly araba bilen paýtun bolardy. Gün öýleden agandan soň aly todan turdup şäherden 2 tane paýtun geldi. Olaryň birinde 2 tane milisiýer bilen bir kapitan bardy. Beýleksinde bolsa 2 tane wraç aýarlanmaşkady. İçi dermanyny gapyrjak gülen nasilka bardy. Wraçlaryň biri gödeki dizik ýaýnakly gartaşan aýarly. Ol paýtundan ösüp jepagalan öýüne girmäke ýollaşdylar. Alňasa men usully boluň diýip berk tapşyrdy. Näme üçin ol öýü ýerip ulak eglen men daşar çykdylar. Olaryň ýydy bilen ýüdüni sallap jepagady. Sapar sakkalla nasilkany götürüp çykdy. Nasilkanyň üstünde jepaganyň aýaly Güljemal. Vay öllüm. Menden razy boluň diýip iňläp gaty gözgüni ýatyrdy. Usulluk bilen ony paýtuna ýerleşdirip şäher kedelhanasyna alyp gitdiler. Men şol tart durupdy jepaganyň ölmeýişini, tapardak galyň tutulman galyşyny geň galyp ýördüm görün. Aradan 7 ýyl geçirip daimry gelemden soň onuň anygyna ýetdim. Aýu Güldina diýip jepagan aýaly Güljemalň öýüň töweregine gyýgyryp ýörüşine haýran galdym. Daý töwereme bu daýdam ölmäni gelip durýar. On gyýdynyň adyny ähli. Keni eşdilmedik atly diýip men daýymdan soradym. Daýym ýylgyrdy da peheýýegen. Şolan bilmeýämiň. Şo ýoňky gelendäki turan gopgunlaram şu ýyly düşünni. Bilen adatymy boýunça aýal çaga dogrup bilmän herek bolanny. Şuna berimsiz uruşmaly. Tüpeň atmaly. Gylışlaşmaly. Gara gepiň tümmek ýeri ola ýalyň çagasy aňsat bolar ýaly. Şu aýaly ören elbet gorkuzmaly diýip daýym maňa janyndan tyzyryp türkmeniň adatyny düşündirmäge başlady. Emma biziň turdan gowuklarymyz
hiç şeýil peýda etmeli. Şo gödäýnekli dogtor Güljemalyň garnyny ýaryp, şu sagany alypdyr. Şükür edýär. Saga da tagy ejetem. Soň süýnem şo dogtordan bir de ýadyýarlyk gurdunyp, oň adynyň ýaryny alyp buzagal gyýdyň adyny Güldiňe dakdyk diýip, men daýym joşgunla lahlak edip güldüm. Men illa bir erte kaýdan ýar edip, hekaýaň ediliş ýerine gelenimde, uras men duýdanly gujoklap, men şol ýerde. Kakam adam jepa. Men ýagty jahana iýenbegim üçin doganyny kömegine edipsiň. Muny heni-henilerem izem ýadyndan çykarman. Maňa her baramda gurrun edip berýär. Endi sen men erkek doganym boldum. Men wraçdan ýazyjy. Gör bidi gözel durmuşymy nähil derejä ýetirdi diýip Güldiňe hut meni ýitirip tapan füýtdeş dogany ýaly gujoklady. Maria Mikhailovna bilen beýkezi. Biziň oslawsuz ýerde duşup gujoklaşmagymyzy görüp ank boldy. Şondan soň Güldiňe ikimiz dogan bolup sowgatly gatnaşyp guradyk. Sagalary bilen ýaly alyp gaýtmagy baranmyzy Güldiňe bizi mäherli garşylap, "Baraň jigijiklerim, siz bizden bagtly boluň" diýip, her sagaň maňalynyň bir öpüp, üçem sagajyklara bagyt ardyp edip bardy. Maria Mikhailovna hem şeýle alkyş edip, her sagany bagyryna basyp, her seniň maňalynyň bir öpüp, biziň gujogymyza berdi. Bizem olara minnetdarlyk bildirip, 4 deste gül goşurdyk. O gülleriň 2 destesi zywrym gyzyl güldü. Bir destesi zuwtar akdy. 4-nji destesi boldy. Her türlü güllerden ibaratdy. Bu 4 deste gül, 2 gyzy bilen bir oglan ibarat üçem saganyň, hem üçem sagaly mehriban enäniň gadymdan gelýän ölýüme gitmez sembolydyr. Birinji babda tutulýan toý tomaşady, şu bagtly üçem saganyň, olaň mehriban ejeti ýadygyň hormatyna guralan şanly da barady. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň kerler hem köýler üçin kitapkanatynyň ýadgediş hem köpeldiş bölüminde ýadgedildi. Setreş story Hutan Ataýew, okudy Settar Abduýew.